Düýeden uly pilwa, pillen uly pulwa diýerler. Ana bir de medya nirde gerek. Hökümet arkaňda duranok, halkam arkaňda duranok, medya adat medyanı girirsen. Kim bilen düşüyor diye. Şuňla alalaşýaňyzmy ýa alalaşaňyz men şu aýdan dadım. Farhatdan hatam wa, Farhatdan sesem wa, men Farhat şeýdip tanydym. O taýda diňe Farhat ýokdy WhatsApp'ynda. Nur Muhammed Anna iPhone. Şu kameranı tutup duran sizmi ýa başga birmi? Kameran. Siz tutdum o kamerany. Boyun alýaňyz. Sen men onu bilýän. Men şoň üçin soraýan barlap görýän. Inni şu taýdan soň siz ýene bir gerek gitdiňiz. Şonu boyun aljakmy? Siz or mektebe bardyňyz. Ha şu mektebiň nomerini aýtjakmy? Mektebe Ama oğlanam siz bilen sizi görmeýändir onda. Aýdyşy bolunça siz görüpsiňiz onu ýene oğlan sizi görenok. Şeýlemi? Onda näde onu oğlan sizi suratyňyzdan tanap ber? bilýärmi? Assalamu alaykum hormatly izleýijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 21-nji maý Azat Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Beşiňe däli Türkmenistanyň diktator rejiminiň alyp barýan islenlik bir kanun syýasatyny goramak hem ony her edip ýetip aklak görkezmek uğruna sosial ulgamlarda giýje ünlü jana ýaman zähmet çekýän ýaş komsomollar bardyr. Olara ýyl arasynda başgaça çapakçylar diýilýär. Ýagny diktator rejiminiň çapakçylary. Ne bu gedeki gepleşigimizde siz Türkmen rejiminiň şol komsomol çapakçylaryndan biri Maksat Türkiýe lakam bilen tanalýan Maksat Mehmet Kuliýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi görürsüňiz. Bu söhbetdeşlik hakykatynda Farhat Durdiýewiň tutsak edilmediğini öňýany geçirildi. Indi muň Farhat bilen näme dahyly bar diýmeňiz mümkin. Dahyly bar sebäbi söhbetdeşim Maksat Türkiýe Farhat bilen baglanşyklam käbir gümürtük zatlan gurrun ne diýe. Ýöne gepleşiň başynda size esasy duýdurjak bolýan zatym. Son kuartlar Türkmenistanyň diktator rejimi sosial ulgamlarda halkyň ünsüni demokratik görüş prosesinden kesä sowmak üçin özüniň şol çapakçylaryny hileler, taktikalar bilen ulanyp başlady. Men beý demek bilen näme gödüňiňi tutýan? Ýagny inni ünsberýän bolsaňyz, çapakçylardan käbirleri hatda aktivistler garaýşlar bilen alalaşýan ýaly ähňde çykyş edip başlanyrlar. Olardan käbirleri aýdaly mununadal daşary ýurtlarda onlap raýatlamyz ölenni. Şolaň ölümi sebäpli haram tüýleri gymyllamadygan bolsa inni soňky wagtlar käbir näçe raýatlamada da rehimleri inen bolup olaň aladetine diýen kişiler bolanyrlar. Ýöne bu rehimdarlyk oýunynyň öz maksady bar diýip düşünýän, olam görünip dur olan maksady. Ol maksadym diktator rejime garşy çykyş edýän adamlaryň anamyna girmek. Şolar bilen şakty kontakta girmek hem rejime garşy aktivrak çykyş edýän adamlar barada tas köpräk, anygyrak maglumat toplamak. Olaň arasynda mümkin bolsa, mümkin boldugundan hem ýalan ýaşyryk gep ýaratmak, aktivistleriň arasynda şuhlar artdyrmak, agdalylyk töretmek, hem olary bir-birleri bilen garpyşdyrmak we ne şoňa meňdeş zatlar. Indi mundan daşaram rejimiň şu çapakçylary Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Gurulugynyň işläpdiren ýürüýte senariýasy boýunça hereket edýärler. Indi o hareketleriň nowatdaky nämeden ibaret? Şu hareketleriň nowatdaky näme? Soňky wagtlar şu çapakçylar öz aralaryna söýüşen bolýanlar. O söýüşen bolşyp öz dawa jenjellerini sosial ulgamlara we hatda aktivistleriň hem kanallaryna çykaryp başladylar. Muňa maksady adamlaryň ünsüni ýasama oýunlara sowmak. Indi bu oýnalýan oýunyň senariýasyna hatda biregi suwda bermek ýaly ýasama tomaşalaram bar. Gynansak da şolaň şu oýnaýan şu oýunlary käbir aktivistleriň we opozitsionerleriň aňyny bulaşdyrmanyň duranok. Aktivistleriň içinde şu oýunlara özleriniň nädip goşulyşyp ýörenliklerini düşünmeýän ýörenler amma. Indi men bu zatlaryň näme üçin şu gepleşigiň başynda size ýürüýte ýatladýan sebäbi şu söhbetdeşligi dinleýäňizde men söhbetdeşimiň hem nähili adamlaryň toporundan onu hem oň nähili maksada eýerýänligini göz tutmagyňyz üçin ýatladýan. Şu zatlary göz tutup dinleseňiz häzirki söhbetdeşligi size ören köp zatlar aýdym bolar. Yine bir ýatlatjak zadym şu geçen gepleşigimde
şu çapakçılar toporunyň iň bir aktiv wekillerinden biri Dilber Abalakowany hökümetin oýnatgysy diýip adlandyran üçin Abalakowa öten akşam maňa Telegramda şular ýaly bir haýwat atyjy mesaj gönderipdir. Mesajda näme diýär? Inha hizmete dokap bereýin. Allamrat Rahimov meni öz bolgusyz videolaňda oýnatgy diýip ýene bir gedek agdap geçden Farhady arza bilen uğradyşym ýaly saňa da çäre görürüm. Meniň üstüm bilen reyting toplajak bolma. Iň soňky gedek saňa duýdurýan diýip ina Dilber Abalakowa maňa mesaj gönderipdir. Elbetde meni maňa münasip şiirelce jogabyny berdim. Ýöne o jogaby berdi paýlaşyp oturmaýyn. Ýöne ýatlatjak ýene bir zadym şu Dilber Abalakowa diýilýän gyýdam. Men şu gepleşigimdäki söhbetdeşim maksat Türkiýe bilen ýakyn hyzmatdaşlyk saklayan şahsiýetlerden biri. Sonam size ýatlatmak artykmaçlyk etmedim ka diýdim. Innem gyýsaçyk reklamamyzdan soň şo söhbetdeşligi diňlersiň. Maksat gepleşige hoş geldiňiz. Sağ olun, hoş bulduk. Maksat men sizi aktivist diýip tanadyp bilenmok. Ýa-ni aktivist diýsem siziň gaty görmeňizden mümkin. Siz aktivist däl şeýle mi? Aktivist değilim. Aktivist däl ýöne men bilşime görä 2,5 ýyl töwereg adından wagtlar men sizi tanaýan, siz şo sosial ulgamlarda çykyş edip gelýäňiz. Esasanam aktivistler garşydaşy hökmüne çykyş edip gelýäňiz. Ondan aktivistlerin içinde de siz şo çepekçi adyn götürýänler biri. Men geçen gepleşiklerden birini aýtdym, men şepekçi diýilmeli, çapakçy diýilmeli. Onuň diýjek bolýan zady şo da, ýani şol Türkmenistanyň awtoritar rejiminiň fiýatatyna çapakçylyk şonu bollaýan diýjek bolýarlar da olar şepekçi diýenlerine. Şepek çalmak däl, çapak çalmak diýil. Da ni siz öňüňizi şo çapakçy diýip hataplaýaňyzmy? Yok. Diýdiň çapakçy diýip hataplaýaňyz. Ýöne käbirler halan o güne siziň käbir çykyşlaryňyzy men diňleýän, TikTok'da edýän çykyşlaryňyzy soň YouTube'da da goýýarlar. Aktivistler siz bilen edýän käbir diskussiýalaryny bolýan. Şo taýda soňky wagtlar siz aktivistler köp pikirlerle alalaşýaňyz, men şonu görýän. Ýöne käbirleri aýdýa şu diýä prezidente gedek gelende ýa-da diýän arkada gedek gelende diýä şonu tanqidler nokta diýä halky günäkärliğe esasan halk günäkär diýä, bizim özümiz günäkär diýä ýöne şo prezidente degeti gelen ok diýä, prezidentin kakatyna da ýagny Gurbanly Berdimuhammedow degeti gelen ok diýä. Onuň diýmek diýär şu diýä, şonu gorko diýär, şol çapakçy şol diýerler, henidem diýä, ütden ok şo diýip size kan anam eden oklar bolmasa köp meselede sizinle son kuatlar bir heli aktivistler pikirleri bilen alalaşýaňyz da, mysal üçin men esasy ünseren zadym halk aktiv değil, halk öz hakkını talep etmeli deyip yakınına çıkış ettiniz. Men halan tarafım. Siz özüňizden bir masal getirdiňiz, siz kakada, men diýdiňiz gurulşykda işlämizde, biziň aýlyk hakkymyzy bermejek bollar diýdiňiz, şol bir işledýände şo guruluş kampaniýasynyň başlyklary, ýolbaşçylary bolýan. Biz üçlükde agda berilip bilen şo taýda protest etdik, öz hakkymyzy talep etdik. Hakkymyzy gazandyk diýdiňiz, protest edende hakkymyzy talep etdik, kollektiv bolup zat diýdiňiz. Ondan marda bazar köne bazar yapdylar da, özüňizden mardan, menem mardan bolamsaň bilýär. Şo taýda oturan adamlar, ýa-ni töwde edýänler, töwdegerler, täze barlardan özlerine yer beriljekdigine garantiýa görmän, öňki ýerine oturdular da, şo bazar bir aýlap işletdiler. Bolmasa şo taýda welaýatyň häkimi şoňa güýji ýetmedi, şonu yapmagy. Yapmaly diýen wagty yapyp bilmedi, adamlar şo taýdan gitmeýän, töwde edip oturdular. Nimeň bilişime görä içinden gelen maňa gelen maglumaty görä. Onuň ahyr soňy häkimiň özi baryp söz berip, şol her bir ýanky şo töwde goýaryň täze bazardan ornuny kesýärler, netide bir yer berilýär, garantiýa kepil geçen soň. Ondan şolar şo ýanky protestini betetdiler. Şonam siz mysal getirdiňiz. Geçen ýanky çykyşlaryň birinde de aýtdyňyz ine agdy birlik bilen dünýäli hereket edilenne, öz hakkın hukukyny talep edilenne, hatta ana häkime şen welaýatyň häkimine çenden boýna gidip bolýar, öz diýen getirip bolýar diýip mysal getirdiňiz. Ine şu zatlarym başga da aýtdyňyz ki, häber zatlar, şu zatlar bir heli aktivistlerin pikirine gabat gelip durda, siz aktivistlerin aýdýan zady şol. Adamlar agdy birlik bilen hereket etse, onuň gazanyp bilmejek zady ýok diýär. Sizem diýdiňiz aktivistler şonu diýär. Ýöne soňky döwürde
buna da garamazdan şu bir zada halana aktivistler menen bir zada ünseriyen şol döwlet liderine gedek gelenne ya döwleti dolandyrýan esasy adamlara gedek gelenne şolara hiç zat diýetiňiz gelen ok. Tamala döwletiň ýol başçylaryna hiç günägi ýok. Bar günä diňe adamlar diýýär edýäňiz. Şunu näme düşündirjek hakykatdanam Türkmende nakıl we balyk kellesinden portar diýen nakylym bar da şu ýokurda eýetçilik bolsa halka hem döwlete bir gowy eýetçilik bolsa aşakda da şolardan nusgaly bir ýagdaý düzeläjek ýaly ýagdaýlarym bar elbetde. Men halkam günäkär diýip men öýdüm ama ýa ýöne siz diňe hemme zatda halky günäkärlap ýokurkularda günä ýok ýaly edýäňiz da. Men kaka etrafında işleyen watym, yani belak geçdiniz. Biz çotayda istedik. Birinçilik bilen otayda nämen men maksat getirmek istedim. Birazcık bizde agzberçilik katlykken ýok diýjek boldum. Sebäbi şu biz guruluşda işlätirdik bolýan Türk firmasy bilemok ady näme kaka etrafına bir da gurulup atyrdy. Sonra aýlygymyzy azerlädi, biz semäge gidemizde men izimde galan adam ýok. Ana şonu düşündirjek boldum. Gapysyna barýançam Batyr köp, işi şeýelince Batyr azalýar. İkinji ýarmyrka situasiýasy, ýarmyrkaň günü şu gün ýapylmaly, asyetine ýapylmaly geldiler. Ýarmyrka diýdik biz Mar welaýatyny ýaşaýjylar bilýändir onu. Şu taýda aýal gelnejeler aslında biziň diýdi zadymyz başördi. Tak biz zadymyz çykaramdyk. Siz näme üçin beýlik gelýäňiz diýilende şu taýda alyp gaz 69-ly polisiýaske adamlaram geldi, hemmekşem geldi. Ýöne şu taýda hiç kim diýeni etdirip bilmedi. Ve şeýle maksat bilen şo bazar ýöredi. 1 aýmy, 2 aýmy, maksimum 3 aý ýöredi ýani. Sonra eşitişime göre şu taýda hemmekşe ýeri berilmejek geldi. Sonra täze ýarmyrka, täze gurulan ýarmyrkadan ýerler paýlandy. Yani agzberçilik ine birinji aýdanım. Agzberçilik bolmansoň biziň aýlyklarymyz gallyrlyk bilmedi wagtynda. Agzberçilik bolan ýerine de, yani Türkmeniň elinden tutan ýerine bitmejek iş ýok. Indi halk näme üçin men buňa günäkär diýen, men ýakynda Türkmenistana barıp gaýtdym. Özüňizden eşitensiňiz ýa görensiňiz wideolarymı paýlaşdym. Banitsa barýarlar. Banitsaň ýerito kassasy bar, siz Türkmenistanda ýaşap gördüňiz. Banitsaň her bir döwletiň göz kassasy bar. Şo kassa berip bira oňa berýärler. Biram barýarlardan biraja men ogluma gowy seretdim. Men size misal getirip otyrym. Diňe. Biraja da pul berýärler. Aslında şonu biraja bermäge, yani bermese de bolýar. Ýöne biraja berýärler, jüýsüne dykýarlar, o taýda soň birajam pul öwrenişdirýärler. Soň pulsuzyň çagasyna ýanky biraj birkili nälisem kam seredesi gelen o. Men siremek wa biziň halkymyzda seredesi gelen nokta gelen nokta serede noktalarym şu an men bilişime göre ýa-da pulsuz döwlet keselhanasyna barsaň seni bejeren noktalar ýa derman ýok diýerler. Bolmasa döwlet keselhanasy diýmek näme diýmek? Şu derman bilen döwletiň özü üpçün etmeli. Döwletiň ol hususy keselhana bolsa onda sen bolýa diýip bilýän. Hususy keselhana diýmek biriniň şahsy keselhanasy. Ol Türkmenistanyň ýa şahsy keselhana ýok. Esasy döwlet keselhanalar. Indi şu döwlet keselhanasyna adam barýa bolyn bizde derman ýok diýär. Ýöne pul berýän ol tapylýar. Diýmek, ýa ha şu döwletiň özü hakykatdanam şonu gurnap bilen ok. Ya da şu kimdir birinin şoň üstünden kiýsesine pul barar ýaly ýol şonu ýaly gurnapdyrlar da ýagny döwletiň öz satyn alýar ony daşarlardan getirýär dermanyna halkyna mut bermeň ýerine hakykatynda mut bermeli. Eger döwlet eýetçiligine hakykatan ol halka da mut berilmeli döwletiň hasabyna. Täp döwletiň büdjetinden gidýär o pul. Onam näme diýerler? Ilata satsa o pulum şonu satýan adamyň kiýsesine barýar da şu ýokurdakylaryny paýlaşýarlar. Olam düşünükler onu bilip otyrsa. Inni şu taýda taýaň iki uju bar. Bir tarapdan inni häzir ýagdaýyn şuň kugünne barsaň häzir sen bejeren oklar. Pul bermeýän sen bejerdip bolan ogunny. Näçseňem? Inni halka bermeler bir tarapdan bermese de keselli adam agyr keselli baran adam öleýmeli bolýar. Berjek geldi da ondan mezur bolýar bermäge. Başga da inni men şonu berjek geldi puda ýutsaň Türkmenistanyň şertine gynansak da öz hakkını, hukukyny suwda tutup ýapar karady, uraly tutup
çözdüm diýen adam tapmak gaty kıyın diýäbi işleýän ok kalabalyk. Şonu kösenýän adamlar häzir şikayet edip barsalar, wuraçyň üstünden, wuraçyň tanış bolar. Sen bir adacık ýokardy işte işleýän bolsaň, hatda ýöne bir glawraç bolsaňam, teňe ýem şokman prokuraturada ýarkaň, ba şokman polisiýada arkaň wa, sudda arkaň bar. Ondan adaty bir garamaýak diýerlerini bir garyp halkyň wekili barsa, so suwda şoň sözi geçen ok. Şoň ýokman aňyrsynlar ýankylar bilen şo arz edilýän, şikayet edilýän adamlaryň tanışlygy bar şo taýda. Inni şu ýagdaýda, şu ýagdaý gowy ýagdaý däl. Şu bir näsag ýagdaý, tügülütüň näsaglygy şu. Ondan şu ýagdaý tanqid edýärler bolýan, aktivistlere film hüjüm edýär. Olar maýdýa, şuň ýokursyna oturan adamyň günäsi bar şu taýda diýär. Sebäbi şol işi dogry ýola goýsa düzetip boljak zatlar bar bolýan. Ýöne şonu eden oklar. Näme üçin? Öňgü bilen tanqid eten ok. Ine menem aýdyp gelýän şunu. Näme üçin işleýän ok şu ýagdaý, näme üçin düzelen ok? Tanqida ýol berilen ok. Ine maksat, men pikirim esasy pikirim. Tanqid diýmem, men näme aýdýan? Şu gadyet jurnallarda we ýankydatlar tanqid edilip durulsa, aýdyl şo guraş pul alýar diýeli. Menem adaty var adam. Men bar ýanda gadyete şikayet edýän. Inha men şaýat ine men seten ýazdym şo guraçyň. Pul sorap durka. Şunu gadyete beriň, telewiziýa beriň, radio beriň diýip men bar ýanda radiolara da telewiziýa da bar ýan. Şon türkmen telewiziýasy beren ok. Beren ok şonu. Şonu berse düzelýär ýagdaý. Şoňa da Medduat, 4-nji häkimet diýär. Medduada habar serişçilerine näme üçin 4-nji häkimet diýilýär? Häkimetiň 3 şakaty bar, siz bilýäňiz. Häkimetiň ine suud organ wa, onuň ýanky ýerine ýetirjek hökümet organ wa, bir kanun çykarjy organ wa. Ýöne media diýilýände 4-nji häkimet diýilýär. Näme üçin? Şol media üstü bilen wa ýagdaýlar düzedip bolýar, tanqid etseň wa, şol haram horlaň üstüne açdan, şolaň pastapyjylygyny açdan, düzelýär şolar, maskara etseň. Türkmenistanda şo ýok. Inni Türkmenistanda şo ýokdugy, şoň ýoklugydan bir alalaşýan meseleni aýdaly. Türkmenistanda söz azatlygy, medduat azatlygy ýok. Şoň alalaşýanmy, şo bolsa şoň gowy boljakdygyna bir boljakdygy bilen alalaşýan. Häzir şu ýan kaýdyp duran adam işlese ba. Ne maksatjan. Şu ýan kaýdyp duran diýen adam işlese, düzelýär şol, düzelýär. Taňa prokuratura barmagam gerek däl. Ine biz onu ara şu Ýewropada görýärsa, adamlar prokuratura baran ok. Öňe bilen habar terişlerine bar ýa, ýankyýaly meselelerde de sobara açmy, ýa başga bir emellarmy, näme? Şon paş edýär, suud edýär, ýanyň suudnamasy bilen bar ýa telewizore. Telewizordan berýär ýankyny. Hanny näme daýarsyn ýanky bir aç pul alaýda, gidýär gümüne gidip öňe bilen işinden gidýär. Ondan şondan soň suud işi derine bu işi başlanýar. Sebäbi adam eline suudnamasy bilen bar ýa da. Şondan soň hökmanam prokuratura reaksiýa bildirmeli. Adam ne efirde görkezdi, jurnalistler görkezdi, ýene suudnamany görkezdi. Indi biz prokuratura şol wuraja ýa şol ýanky çynownyga çäre görmeli ýa-da şolaň özleri hereket edip başlaýar. Şeýdip şo ýanky media şeýle öle düledýär. Sowet döwründe de bady, ne biz gazetde, raýon gazetde işledik, onu raýon gazetinden gorkýadylar. Başlyklar, wuraşlar hemme şon ýaldatda gorkýadylar. Ýöne koy gazet, raýon gazetinden gork. Indi şu zadyň der urlugyny siz düşünýäňizmi? Şu medduat, hezatlygy diýilýän zat gerekdigine düşünýäňizmi ýa şol gerekli pasaplaýan? Yani Allah'ım rahatlıkla sizi bölmeyin dedim. Yoksam şu başta şartlarımızda devlet hassanalarına dedim. Dermanlar mutlu olmalı dedim. Bet möçörde mutlu olmalı diyen. Çünkü ağır kesellerim, yani ben Türkiye devletinde de yaşap gördüm. Yani Avrupa devleti şulam aslında alandı. Şöyle de çıktıcıları katıken dermanın özün alıp kayıtmalı yerler ambabanlısı da. Özüm edil ağır keselerden özüm bu kurduklarını şeyini aldım. Ben şu var balnisani primer getirdiğimin sebebi. Bize media gerektir sizin aytışını derdi. Doğru zatlar aytmak ve paş etmek, yani işinden, vazifesinden hıyanatçılıkla peydalayanlar koy hemmesi tanısın ve bilsin demek media fırsattan gerek olur. Onun üzerine alaşan yönü mediadan ömürtü hak isteyen adam, mert adam gerek. Ve bunu gidip tane kanundan yani göz çıkarıcı edip video çekmek derlerine şu tayda elinde suudnaman olmalı yani. Bu devlet işgari kameradan korkuyor bizde.
Lübogam gorkýaş ondan. Ýagny muny nämeden maksat getirip aýtdym? Reanimasiyada özüm ýatan wagtym 2012-nji ýylda reanimasiyada ýatan wagtym şo wagt maňa seretmediler wagty bilen ejem şo taýdan gön telefon aldydan haýsyňy seredeňiz okşuňa diýdi. Seredeňiz ok men ogluma haýsyňy ser. Näde aýarsyňyz agam ýani kameraň açylan eşitip yani siz aýtdyňyz da ýani kameralardan gorkýarlar. Biziňkiler ýani gorkýar. Ýöne biziňkiler has gowurýan zady ine men halk günäkär diýenim ýeri şu her kim puluna onanya şu wagt. Yani mecburluk diýdiňiz ýani şular belläkeşdiňiz mecburluk. Mecburluk diýilen zat birinjilik bilen dogry mecburluk bar. Başdaky öwretse sen oň arkasyny sen men pulum ýok diýip ýüzüňi aşağı eýip gaýsaň bu kanyşna hiç tap bolmaz. Yani sen şo döwlet işgärli bolsa da şol işine wezipesine hyýanatçylyk peýdalandymy sen muňa çäre gördirjeksin. Ve şo ýököz kösenini men meselem size aýtdym pullu geldi, pulsulyň işini bitirmedi. Men şonu göre şon taýda oturan bolsam menem günäkär. Ve şo taýda akyllaryň opşusy bolsam günäkär. Çünki sen halk bilen basyş etmeli onu. Bolýa indi halk bilen basyş edýän bolan bar ardyň kime ýetirdiň ýetirdi ýani. Indi men aýdalyn men korrumpirlenen ýani kowrwaraç, men şol baş waraç. Ýetirlanda menem aýdýan bar ardyňy niri getirdiň ýetirin. Suratyma malyň video da çekin meni. Barıňyny gidiň niri ardyň ýetir. Menem aldym ýanky videony. Indi şol ýaly adamlar bar, şol ýaly başlyklar bar, gorkono. Aldym da bardym prokuratura bar ýani. Prokuratura men Türkmenistan häzirki ýagdaýynda men arkamda durarmy? Men adat adam men bir traktor, men traktor sümür piyot oturotçu. Bir o daýhan birleşiginden gelen adam. Prokuratura men ardyma şikayatymy seredip şol ýanky näme çäre görürüm wuraja. Näme pikir edýän şu çynyňyz bilen dogryňyz bilen aýtsaňyz Türkmenistan häzirki ýagdaýynda. Size doğru zada aýtsam men hem işgäri bir ýollan sürüp bilemok prokuratura bolsun ýa wraç bolsun. Moş seretmeýänlere gawat gelensiňiz, menem gawat geldim bir näçesine. Ýöne bizde diýişýäli pillen uly diýeden uly pilwa, pillen uly pulwa diýerler. Pullan ulam halk wa. Şo ýerni unutýarlar. Pulla alýarlar biziňkiler. Yani şo taýda güýji halkyň güýji şeýle bir güýçli, ýöne muny özü asazna edip geçýär. Yani Wongşymdanam alyp görsem da mesela men hemme zatdan alyp bilen. Men Türkmenistana baramda ine siz diýäňiz kösençlik bar diýän. Dogry-da Türkmenistanyň şeýerinde bar kösençlik ýok diýäm. Gater bir kösençlikler bar. Ýöne bul näli her kim gözüni yummokdan bar. Gözüni yumupdyrlar aňarda. Bolýa indi türkmeniň şu ýagdaý şo da indi türkmeniň şo betdalçylygy bar. Men alalaşýan türkmen wara geçirimlik edýär ýa-da pul berip gidip bolýan bolsa şo bir iki sözüni rowa görmän pulny rowa görýänler bar. Ay dawalaşmaýyn bar o sözüm geçmez birden ýüzüm alar meni maksar eder. Ya bar ardyňy nigri getirdiýse näme derkam maksar ay arkamda da hiç kim durmaz. Şey diýip her kim bar şol pul bermän çödüp bolajak adam şey diýerler. Bolýan halkyň günäsi var şo meselede. Ýöne ine men aýdaly bir häzir aýdaýyn sözüm soňlaýyn. Men aýdaýyn 100 adamdan bir adam dogurçulrak edäjek adam bar. Şoň arkasynda adam ýok ýöne. Bardy ödün diýen nettirjek bolýar. Ana şol adama da barın ardyň nir getirden getirdi ýa olam çöwreneklerden haray gözle ýa. Adamdan da moň arkasynda duranok ay borlaýdy ýa, ýylyň edýän zadyny edýär. Senin 5 ay beräýän 5 manat. Olam ýok mene berjek däldi. Ýörün gideliň nesem gördüňiz arda ýa-da hiç kim ýadan. Türkmeniň ýagdaýyny aýdýan. Hiç kim ýadan ok gapdylyňdan çykartyp ruslarny kagyna mallyny arda ýa-da sizem şaýat hökmünde gol çekdi bir çeken ok şonu. Onuň ýanky adam ýeköde gitmeli bolýar. Onuň ýanky adam ýeköde gitmeli bolýar, onuňa da sürüp gelýärler, aýdyl prokuraturada da suwtda da. Onuň şo ýanky ýaly biri girilen baglanyşykly bu taýda ýokurdaky adamlar. Indi Türkmenistan men häzir Türkmenistanyň real ýagdaýyndan häzir men uralýan. Halk şun ýaly. Halk arkanda duranok iki ýaka aktivistler bar, bilýär, Murat Düşeňow etjek bollar. Eli arz şikayet etti. Häzir niýe otyr Murat Düşeňow türmede otyr da. Indi men gidip urursam ma, gatrak gidip urursam men Murat Düşeňow ýagdaýyna düşýän. Men näme edýän diýene
Men prokuratura bardım, yerli prokuratura. Tuğda bardım, etmedi. Ýokary tuğda bardım. Oňa etmedi. Oň üstünden şikayet edip aňryp gidip burýan. Oli nähil bolýar? Aňtaňynda men gydım, menim özüm çağır burýan. Seni köp bilýänmeýdi. Näme o ýene arz edip berdiňi? Tawa şu günün köp berýärmi diýip başlaýarlar. Edilýär, şo zatlar edilýär. Men onu görüp ötýän tanyş bilişlemden emma. Ondan iň soňunda da men şonu da men hakykatyn tarapyndan şu hakykaty gazanjak bolsam, iň soňunda Türkmenistanyň ýagdaýyna men türmäge gidýän. Türmäge gidýän, gaty gidip urasam. Indi halka şunu ýaly bolýar. Indi halk tarapyndan aýdaly bolýar, halk tarapyndan gollaw ýok. Ýöne ýokarkular, şonu etjek bolmaly. Ýurda ýol başylyga edip oturanlar wa, näme üçin şolar bir adam, şolar ýa dogurçul adam bilen türmäge diýeni görýärler. Şolaň arzalary bar ýa aramaňyk. Prezidenti köşüne de bar ýa, hökümete ýokarky tugda da bar ýa. Ýöneň soňunda ýene şo arzaçyl adam ýetirşek ýa-da. Şoň arkasynda durmaly hökümet dara be şula bir zatlar düzetjek bolýar. Gel şuňa men gollaw bereýin nimeläme? Näme görýän, çykalgan, niýde çykalgan? Men dogurçul adam, men Murat düşýän. Ene men hakykaty gözleýän. Ýöne men türmäge gidýän soňunda. Ne kompýuterimizden girýän dogrudan şu an. Hawa. Türkmenistan kanunlaryny şeýle çykaryp bilersiňizmi? Kanun gülýär. Men Türkmenistan kanunyny ötedem ýok. Zaman şu Jenaýat kodekslaryny çykaryp bilersiňizmi? Kynalmasaň. Yo edil şu at men ýok. Men gözlemeli bolýan. Ýöne näme diýjek bolýan gaýda? Şu gepleşikde şu ýerine goýup bilersiňiz 37-nji madda. Jenaýat kodeksiniň 37-nji madda. Hawa. 37-nji madda sen adamyň şahsiýetini ýa eýlesini ýani video çekip munan platformada paýlaşmak gadagan. Yo men bu taýda platformada diýem o, men prokuratura barýan. Men aýan tuğda barýan diýen şonda da ýolalan ok, hen ardy şikaýatyň. Düşen farada aýtdy, ne cemlet aýdanýanda mümkin bolsa, ýani Murat Şemfin edeni bir ýangyşlyklary gatken. Dogry hakyny islendir, men ol adamyň hakyna gelemek ýöne men çykyşlaryny gördüm. Murat Şemfin bir videolaryny gördüm, datlaryny gördüm. Şo taýda käbirine käýän ýeremma, birhili gruby birleşýän ýeremma. Şo 37-nji maddany okasaňyz men şu wagtky diýjämi düşünersiňiz. Ýöne Murat Düşenfin haýsy statýa bilen gidenini bilýärmi? 282-nji madda, ýagny adamyň bedenine şikayet ýetirmek. Ýagny onu izolýatora saldylar da ýanynda 3 tane adam goýberdiler, ýöri hakyna tutulan, şoňla uruşdurdylar. Iň soňunda Murat Düşenfi sen sosial ulgamda ketek bir adamyň şeklini videosyny goýdun diýip bermediler ona. 4 ýyl möhleti. Sen adam bilen uruşdyň, ýönem izolýatoryň içinde uruşdyň diýip. Izolýatoryň içinde oturan adamyň ýanyna 3 adam talaňdan uruşy, olaram hüjüm etse, sen uruşmaly bolsaň, özüň goramaly bolsaň. Onu şol men diýjek bolýan mana şoňa bar ýa. Hökümet, döwlet da seni karam oýun oýnaýar. Nähili oýun oýnaýar? Sen şikaýet edýän, ana poliklinikaň şol müdüriniň üstünden şikaýet etdi da. Poliklinikanam müdürü şoň oturan ýerine prokuratura jaň edýär. Men uly gyýgyrşýar diýär, men kemti diýär. Olamaýdy, men seni kemti diýär. Moga diýär da. Ýan kaýala. Şop bilmeýinim poliklinikasynyň. Olamyň soňunda näme bilen gotordy? Şonu ýygnadylar Murady ahyr soňy. Ýöne, sen şol aýal bilen gyýgyrşdyň diýip basmadylar ony. O näme etdiler? O da şoňy ýygnadylar. Ýok, maksatçan ünter, o da şoňy ýygnadylar. Soňa izolýatora salýada ýanynda da 3 tane ulan salýada uruşdurýarlar da, iň soňunda höküm men elimde bar. Meňe höküm geldi men. Şo taýda kim şoň fudiýat bolan amma, kim şo taýda tülçülük eden amma, kim şoň aklawjy bolan hiç çykarlan ýok. Men de elimde bar. Uruşdy diýip gitdi şo. Ine men diýjek bolýarym şol Türkmenistanyň häzirki ýagdaýyny sen gaty adalata tutup ursaň näde hökümet? Sistema näde? Sen sistema şeýle alyp bara türmädeki mugure getirýär ýa-da ýok edýär. Şoňa men şoň şuňy aýdýan. Adalatlyk şoňa arkasynda durmaly, şola ulan näme ýöne gitdi şo? Zerýä gitdi şo? Şola ulan. Şo taýda poliklinikaň müdürine ýöne bir zat diýen üçin prokuratura ona başga datda iş bolýar. Başga datda. Ene şu sistema. Şu näde piň bolýar? Men şoň şuňa media geldim. Media diýilýän zatda näme edilýär diýdini? Şol aýalygym ady berilýär gazetde. Prokuroruňa ady berilýär. Şonuň atlary berilýär. Ine men şey diýip bardy. Ýazgysam berilýär. Telewizionyada wa, ine Murat Düşem şonu ýazda. Şonu efire berseň hem halkyň özi görýär. Halkyň özi baka berýär ondan. Murat Düşem bunu kemsetmeýändir, söýgmeýändir.
Ve hakkını talep edipdir. Yani ejetine okolurjak bolýarlar. Olamaydy men ejem ýaragsız diýär, şoň diýär ölümini birden ýaşa tanjym öldürä eti jogap berjip biljekmi diýär, olam güm samp edýär. Onu diýär men tanjym etdirjek gel diýär, ýok diýär etdirersiň diýip tut diýär. Da wa şondan ýüze çykdy. Da wa şondan ýüze çykdy. Ondan ýok onuň soňam prokuratura jaňa diýär. Şoň ýa notyrka prokurora jaňa diýär. Näme ola ýa prokurora jaňa diýär men ejeme o tanjym etdirjek gel ejetini wara ola ettirjek gel diýär. Şoň diýär diýagnozyny ilki görüň diýär, barlaň diýär. Hemen kepil geçdi diýär. Şu tanjym alandan şu ölme diýip kepil geçdi, kepil beçip bilen o. Ondan şu zatlar häzir ertip telewizioniýa berýän çödülýär maklatça. Näet çödülýär diýär. Murat düşem hakkını talep edýär, doguraý diýär. Ejetiniň diýagnozyny tak barlamandyrlar. Ejetiniň ölümine şok sebäp bolmajakdyny müdiri keselhanaň kepil geçip bilen o. Soňam hakkını talep edýär, ol prokuratura jaňa diýär, olam görnüpdi. Şonu bersen, sotaýda şol aýalyň özi işden gitmeli. Ýani müdiri işden gitmeli. Näme üçin sen prokuratura bilen gorkuzjak bolýan öz müşteriňi? Näme üçin prokuratura bilen gorkudýan? Ol adam öz hakkını talep edýär. Ejetini gorajak bolýar. Ejetiniň keselini seyret diýerki. Ondan şu barlaňyzdan soň ondan netije gelim. Şoňa bolýan şo tanjym. Ya bolunam şo tanjym. Ona men soňda ýanky oglanjy ýanky görgüli düşýän adam bilen uruşdy diýen türmäge diýär. Ana bir de media nirde gerek. Hökümet arkaňda duranok, halkam arkaňda duranok, media adat mediany birikden. Hemme de şö diýär. Şuňla alaşýaňyzmy ýa alaşaňda men şu aýdan dadım. Şurada aýtjan da şu sizin aýdan zadana şu dor dämi? Aslı suuduna da gatnaşmadyňyz, asyetine suuduna. Men elimde ba hemme suudda bolan zatlar bar. Men görkedeýinmi? Men gerek bolsa men görkedi. Men ne geldi elimde. Ýöne kimden gelen aýdy biljek däl. Ýöne şotady hemme zatlar bar. Şonu kynalmasaňyz şu efiriň başyna goýsaňyz menem häzir töhmet atmaýyn. Çünki görmedik zatlarmy, bilmedik zatlarmy men ýöne prosto çaklama etirip aýtdym. Çünki men çykyşlaryny gördüm. Ve menem häzir maňa aýdylan zatlary aýtsam size alaşman bilýäňiz. Size men bilen bar. Yo men daşulokdan näle maňa gönnen birinji çeşmeden geldi şotaýdy. Şolaň garyndaşlaryndan maňa geldi. Tuğduň çykaran höküme belli, Sülçäçenden bilýän adyny, men şoň adwokatynyň amadyny bilýän, çykaran hökümüň hemme nomeryny bilýän Jenaýat kodeksiniň. Ona başga näme gerek? Şonu men hiç kim inkar edip bilen ok. Şonu bir hemmemiz bir görür ýalysan, çünki men bu gürleşiňizde men hiç de diýip bilemok, ýöne hakykatdan hem dogry aýtdy. Meje gerek, meje näli, şuny zatlar aýtylýan meje gerek. Men onuň ýaşaýan. Yani bir iş ýary öz wezipesine hyýanatçylyk peýdalanýan bolsa oňa meje gerek. Yani dogry aýtdy. Hemme de gerek. Diňe ýanky bir hyýanatçylyk peýdalanmakda däl. Aýdyl ýerlerde bir problem bolýar, adamdan kynçylyk bar. Gaz yeten o soğuk bir yerde kesilipdirmi? Solam yerli başlıklar, yol başçılar şonu wagtynda çözen okmy? Sen näme diýen? Telewizioniýa tutýan destine gelýärler, ne şu taýlarda birini ýaşap ýören ýurtlarymyzda näme diýerler? Yerli habarçylar, elleri kameralar barýarlarda, şu yerlerde problemalar alýarlar, video. Näde ýerdiň o ýanky yerli yol başçy bar, titrap durdy. Janly onda men şunu düde diýen, ýöne efire bermäň, şunu telewizde görkezmäň diýip, algap şonu düde diýen şonu. Türkmenistan'da ne diye? Barardın kime getirden getirdi ya yerli habarçıların baran oğlum. Yerli habarçılar iyi bir problemi var koydu yani. Ne oldu son kutu orada? İn tragediye Türkmenistan'da dinle bir adamın kemçilikleri tankitlama hakkı var. O adama da verdi Muhammedler değil ya. Yani Kur'an'lı verdi Muhammed'i biram serdar verdi. Şolan tankitlama hakkı var. Başka adamın adamdan. Türkmenistan'ın içinde kemçilik tankitleyen adam gördüğünüz efirde. Yine gazet, jurnallarda ya televizyonda yoktur. Türkmenistan'da ne falan yerde kemçilik var deyip. Öňler edilýär, hatta Niyaz'ın görünüde de vardı. Bir tankit. Niyedir yok. Ne şunu öde bizim tragediyamiz. Şunu öde döwletin kesellidigini görkezýär. Näme üçin keselli? Özüne analiz etmekden gorkýar döwlet, hökümet. Analiz etmek diýmek näme? Kemçiliğini boyun almak. Mediýany üstüden. Şo saňa gaýta bara peýda edýär. Şol prezidenti de peýda. Prezidentiň hem awraýyna bolýar. Şonu etse var häzir prezidentiň awraýyna bolýar. Tebe onuň olay diýär. Men münäkär diýär adamlar diýär. Na barın aydın televizyona aydın. Na efir aydın onlara da görkezme berýär. Şu halkdan arda gelse şikayet gelse şonu görkezin beriň diýär. Näde ýerdiň onuň halkam şonu söýdi.
Halkam şo prezident onuň tüýýä, diýmek prezident emine biziň arkamyzdadyr. Telewizionyada görkezip beripdir. Metbuatda görkezme beripdir. Şödülýär. Ýöne şonu ýetdiren oklar. Ya şonu düşünen ok, ýok korkular. Ya da şoňa ýol berse birden özüňem aýbatçylajak ýaly, ya da özüne anam ýok. Şondan bolup bilýär. Näme üçin anam ýok? Adam näme üçin şol ýol başy, näme üçin şonu ýetdiren ok. Tebi metbuata ýol berseň, sen özüňde de kemçilik bolsa birden öz kemçiligiňe maşalmak mümkin. Şondan hem gorky bilýär. Şoň üçin döwlet liderler diktator ýurtlarda näde? Şoňa ýol beren oklar. Tebi diktatoryň öz şeýle bir aýby bar. Metbuat aratlyna ýol berýär. Niday bok, onda men öz aýbym açylar. Şoň üçin näme galýa? Diňe ýapaýmak galýa. Diňe ýapaýmak galýa, ýa-ni tezatlygyny. Ana şol esasy mesele. Şoň üçin aýdýarlar, bir aktivistlerimiz diýär, "Sen näme üçin ýokorka degetin gelen?" Ýokorkyn günäs ana şolar ýalatlardy. Şoňa bagly. Ýa-da şol ýadyr aýtsyn redaktorlara, gazetiň, jurnalyň redaktor, telewizionyň, radio. Näme üçin halkyň demesini beren ok diýsin? Testine berýärler. Ýöne şondan ýokorkudan görkezme ýok. Ýokorkudan bana şoň üçin balyk kellesinden portar diýil, ýani şondan gelip çykýar. Mümkin olsa bir söz berseňiz, şu Böyle yok, yani kıtatdan alaşýan şo taýda prezidentiň rolunyň badygyny ýa döwlete ýol başlyk edýän adamdan şo taýda günäsiniň badygyny badygy bilen alaşýan şo meselede ýa şoň bilen alaşýan ýokmy? size ine bir daha aýtjak-da, garrynem bir söz diýerdi de, Allahan biziň hem köçämizden prezidentde çaýmala diýip. Ha onu geçti de onun näme her gedek şey dile edip sen prezident gelir kadip oturmalym arzum aýdaýyn diýip. Ya näme diýjek bolýar? Geçäýmeli, haçan geçerkä diýip. Nawo? Näme üçin diýip soraw berse şonu şu köçäň käbir ýollary ogurlary diýip. Yo ana şo bollugum masam. Yo ana şo bollugum. Prezident ýelýär diýip düzedýärler. Prezident geçmese de düzelen onu. O näme bolýar? Size aýtjak bolýan zadym mine şu zatdan ibaratdy. Ýani siz metbuat adatlygy diýeňizde men şu wagt Özbegistanyň bir näçe bir kanallaryna, Özbegistan Şavkat Mirzaýew şu wagt ýalňyşmasam prezidenti. Ve olan ruhsat berdi. Ýöne içinde bir metbuat bilen düzelýän bir zat göremek, bir gadet mesele ödülmeden köp maskalalar şo gariplygyna bir barıp şolaryň galynşyk giden ok ýa bir hökümete bir kömek etdigini göremek. Yani bu näme mediada has uly bir kömek gelir bir diýip, yani bir pikir edem. Diýmek media dol ýol berilen onda. Do mediaň gowy işleýän ýerinde düzelýär, şoň ýaly kemçilikler bar. Ýokman düzelýär. Yani öz kanalynyň mediasynyň içinde prezidente de söwünmä ruhsat berilen şoda. Yani söwünýärler men kötladym gördüm Özbegistanyň. Yani emma bir görýän welin bir düzelýän zadyny göremek. Ýöne Özbegistanyň, häzir Özbegistanyň ýagdaýy Türkmenistanyňkydan gowy. Men özüm bark gaýtdym, pandemiýaň öňýäni öz gözüm bilen görüp gaýtdym. Şo taýda 3 hepde görüp gaýtdym. Men 100 metre gaýtdym. Türk şo özbeklaryň ýagdaýyny. Hiç ýyl gorky ýene ýok. Giýje taýyp 12-de gelip berdiň, öňden polisiýa çykýar, durum diýen ok dokumentiniň soran ok. Näme üçin Türkmenistanda şo ýaly erkin durmuş ýok? Iň bolmany şo meselede. Şu burunga gaty gowy elliňiz. Men şonu deňemek üçin siz Mardan öldüňiz? Aw. Mar welaýatyny Şahpak bilýärmi? Kimi? Şahpak raýon. Wow. Aniyat şaýoly. Aw. Ýaşaýan şu köçede çykyp gördüm, oturup gördüm. Hiç kim azar bermedi. Ya men gawat delmedim. Men şu diýen sözüňizde men haýran aldım. Yani neme plaşatkamızda, turniklarda şonda da bir oturup görýär, olanlar bilen plaşatkada oturýar. Ha, el piwaly bolsa, an gelberçigim diye näme diýip oturýarsyň? Geçeňe ýatdy. El piwaly, baklaşka piwalar bolýar da, piwaly bolsa, ana olar azar berenini gözüm bilen gördüm. Azar berenini öňe işleýäňim etdi. Alpda ertesen goýur. Hani Nikeydak Aşgabatda baraňyzda, Aşgabatyň merkezinde gezjek görüp gördüm. Ha, giýje saat 12-de merkezde arkaýyn köçäň nemelerini, trotuaryny, arkan gezjek görüp gördüm. Size şoň zapisyny uğratjak. Uğradorsunuz ýöne, polisiýa haklaýsa garnaşyňyza adam bermeň ýöne. Arkaňyzda duran garnaşyňyz, menem gelip bilerin. Men arkamda daim dursa, ministrlikde ýa bir ýerde adyn beren töweregime gelmeýär ýa polisiýa. Şo meseleye gelsek de ýene mende käbir sorawlar bar da,
şatlyk şykyp ene teredin. Özüni arkaýyn alyp barýar. Internetem ma demek tanışlamyň internet ýok şon ýaly. Şatlyk islenip wagt, islenip vilayetden arkaýyn internet, aýratyn interneti var şatlygyň da. Ondan hem diýeni diýip otyr edenini diýip otyr şatlygy içil çäre bermek. Şatlygyň arkasynda adam bara şeýlem şonu duýýaňyzmy? Size de diýeni diýip otyr, agdymdan geleni söýýär. Bastyrjak diýip gördüňiz. Ana ol Dilbera Balakowa da diýip gördi. Şon ýaly adamlar bara, arkaly adamlar. Ine misal üçin şolaň biri şatlyk. Näme şimdi siz şonu baktyryp bileňiz, siz şoňa çäre berýärsiz. Men size aýdyp bereýin. Meniň bir ýalňyş önerim, bir ýaş kiçilik etdim. Häzir men oňa arza bersem, men özüm hem günäli. İki taraplaýyn günäli bolup otýar. Olam maňa arza berip bilýär. Men şu var şonu birazcık soňladym. Çünkü häzir men oňa arza beren ýagdaýynda olam atletne, ýani atletne nemesi var, stressne. Olam maňa söwdi diýip sosial mediada menem oňa ejetini başyny ýerine goýmadym. Ýani gany hyzmatçylyk bilen. Men şu taýda ýalňyşyma düşünüp, danyma men şu wagt arza beremem. Inni Dilbera Balakowa Yo, şatlykly meselen häzir şöderli, şatlyk bilen siziň şahsy tanışlygyňyz barmy? şatlyk şeýhyp bilen näçinji ýyl? 2020-nji ýylyň 28-nji pardon, 2-nji awgustundamy, 1-nji awgustundamy şon ýalap maňa jaň etdi. Bana şunňa maksat senmi diýdi, men diýdim. Diýim sana töhmet atdylar diýdi. Şunňa ay men diýdim öýde ýatyrlar, men üstüme töhmet atdylar, şu reýany töhmetler diýdim. Ay video çekerli. Daha şey diýen bir tanışyk gitdi. Ondan soň şat. Aňarda kaňyz görüşdiňiz şeýlemi? Türkmenistanda. Onu baştan aýdyp bereýin, has giňişlik bolar. Ondan soň menden bir şahsiýetiň nomerini istedi. Menem adamyň nomerini paýlaşmansaň, ýani biri bilen kimem bolaýsyn, doganym sorasyn, eýleki doganymyň nomerini men beremem, bar özünden alýan. Şo özünden al diýenim üçin ma ejeme bajyma söwdi. Baray yok bolsan aýdydım sen ýaly eşek bilen azymy. Ondan soň seretdim meni Farhat Mimankuliv, ýani siz durdyz tip tanýarsy Mimankuliv. Şol video uretýärmi muňa artyk bilemok şol nemeden meni meňdeş bir personaj tapypdyr, şoň arasynda nädip tapypdyr, nädip kellesine gelipdir. Şo personajy tapyp meni watan döňügi diýip çykardy menem. Soň men gittim. Ma aýtdy, seni bastyrýarlar, Dursultan Taganowyň häzir şurada videosyny goýsaňyz, şol videonyň goý gaýra dedim, haýyş etdim. Näme videosy? Ýani Dursultan Taganowa da Nurmuhammed Annaýew maňa bir söz diýdi. Sen diýdi Türkmenistana gitsen seni basýarlar diýdi. Menem näme üçin diýip soraw döredi. Näme üçin şunňaly adamlaryň kellesine salýar diýdi. Men näme üçin bassynlar diýdim. Men näme üçin basmaly? Menem şu aktivistler bilen internette yüzümü açanım üçin. Yani davalaşanım üçin men türme basýarlar. Yo, sizi basmaýarlar. Basmajaklaryny bilýän, näme üçin basmajaklaryny bilýän. Sebäbi siziň arkaňyzda goraň badygyna men 100% ananýan. Ol sizin pikiriniz, men şurada çenle. Indi bolýar, indi şatlyk bir gedek duşdyňyz, ondan soň duşmadyňyz şeýlem, şu 20-nji ýylyň fevraly. 2022-nji ýylda men video çek näli diýsem, men video çekdim, ine gidip barýan diýdim. Kim meni göresi gelýän bolsa çykaýsynyň diýdim. Balkan vilayatyna düşdüm. Soň şatlyğam aeroportda bardyr, Aşgabat paýtagta bardyr, Aşgabatda baryp mene maksat ýok diýen bolýarlar. Bolup kabutda meň öňümden çykan ýaly. Soň maňa bu ýymadan jaň etdi. Men aýtdym, "Paşol sen" diýdim. Sen ýaly eşek bilen gidişmegem gerek, adamym men aňarda biraz aladalarym bolan üçin, işlerim bolan üçin elim degmedi. Soň günlerde bir gün, "Dawaý" diýdim, "Şu duşmanyny tanatjak bolsa, ene şeýle kino gören soň içine ýirip tanamaly." Men bir görüşýän, hani näme kimiňe men siziň şu wagt aýtdyňyz, siziň kelläňiz, zat men ne dawa. Näme üçin şunu tanşywadyr, bu internet temmelat mung full. Akasa bu Aşgabatda birinden VPN satyn alýar. Yani VPN diýip bir zat TikTok, Düşünükli. Ha. Ne demek? Pet dolayısın. Şu VPN alýaňyz, injektor diýip bir VPN.
TikTok'a da ýere efire Lipoza da gidip bilýäňiz. Injektor diýip ady bar. Birinem koduna lan 50 manat, 100 manat. Gymmadan da aýyny. Ýöne internetiň häzir bar güýji balkanna ya daşawuzda deňeşdirden nime aşgabatda bilen. Yer bilen ýok ýal tapady bar. Internet çeken o. İn gymmadan alsaňam birinjiden gatylyp köp pul tölemeli. Oňa da diňe kimler neme diýär men bilýän. Bir käbir biznesmen tanışlym telekeçiler bar da pullujo. Olar aýdýa adat adamlara el ýeterler. Mesela şu internet $30 da töleseň diýe $30 diýmek aýlyň ýarty häzir men tanışylışlym Türkmenistan $60-70 aýlyk alýar. $30 töleseň diýe şeker ýaly baz ýani kayda şowda lewapda bu internet ýöne diýe $10 $5 ma diýe tiýildi. Onu alsaň ene 2 gigabayt da 2 gigabayt üstüne de diýe ýanky VPN bolansan VPN bir güýjüni alýar internetin. Üstünden ýanky odan çeken ok diýe da video dat görjek bolsaň ýa-da aljak bolan şatlyga diýip oturan da serediň. Şatly goýun video çekýär, arkaýyn ýükleýär, oňa bilýäňmi näçe internetin tiýildi gerek. Men şo ýerine aýdyp berdim. Türkmenistanyň içinde häzir alyp YouTube'a internetme ýüklemek üçin video. Türkmenistan'ın içinde video yükledim. Menem yükledim. Çekdim hem video yükledim. Ben size yeni de yani. Bakası 200 manat. Biz 200 manatla ulanıyorduk. Yani 1 milyon. Çoğunluğun. Näçe bolýar dollarda? $20 oluyor. Yanlış mı? Ýöne adat adamlar üçin el ýetirler. Däl şonu aýdýan $60-70 aýlyk alýan adam üçin $20 gaty uly pul. Ne $10 mı sonra 200 Ondan manat. şat, indi men diýjek bolýan birinjiden şatlyk diýmek. Öde intep ber onunla nirdi işleýän diýip o bir gedek söhbetdeşlik geçirende sorandy da çoponçylyk edýän idi aýdan ok. Nirdi işleýän. Saatlyň etdiňini men ýanyna bolum şo. Nawo? Çaýla bir gün şonu anyklamak üçin hemmelerden bilmek üçin çaýla bir gün ýanyna bolum. Nawo. Yani şöyle istesen doğru dinlemek istesen bolan vakalar verecek ve iyileştir yani. Son bunu Mar vilayetine çağırdım. Mar vilayetine geldim. Ben birinin ayağına barmağa istemem. Öz ayağımı etirim. Düşmanım olsun da adam olsun. Tanımak istesem ben her zat ederim ona. Mar vilayet Marguş Oteline geldi. Taşına çıktıydım çıkıp bilmedi. Bilemek korkudur. Ben tamam onu burada edecek vadım yok. Çünkü Türkmenistan'a birine şarpık vereninden özüne şarpık verdirenin kolu. Daha takmadın yani urup bana nok hiç gibi. Son Mungulan bulaytı leva etmeli gidecek mi dedi. Ben ama ettim neyim için? Ay Farhat dedi Ece sardı mikmansılığa dedi. Ecesi dedim Farhat'ın mikmansılığa. Neyle avrayı vakarayım kimi uğrattı? Kelle de döredi. Belki ecesini zastavit edenlerler. Belki most beyiz. Böyle dedim yer gidelim. Levak velayetine baramızda. Çotay'da. 2022 ýylyň dekabrynda. Çekavma yavrum. Şu video. Dekabr. Men ol wakany bilýän. Sen gidenigem bilýän. Son leva baramda. Son tuvalette gidecek dedi. Çotay'da Levak bazarına Gök Bazar var. Levak velayetine Gök Bazar var. Şu Gök Bazar'da bu tuvalete gidecek diye telefonunu manat var abişine telefonuna geçirilen bizde manat dili altınasına manat geçiriliyor. Onun periyod edecek olsan 15% alya kalandan pul edip veriyorlar şotayda bir gıyla. Şu gıyla telefonu berkitti kodunu açıp vermeli ona pulu geçirmek için. Ödünüm ki. Sonra kod açık kaldı. Benim telefonuna seyrettim şotayda gılıklı yeri ve kayran kalan yerim. Bunu hiç il kamset uğratman, bunu Farhat Mimankulif'in öz uğrattı. Hani men şotayda öz gözümü özümün antman yetişti. Farhatdan hat gelipdirmi? Näme gelipdir? Farhatdan hatam va, Farhatdan sesim va. Men Farhat şeydip tanıdım. O tayda dinge Farhat yok di WhatsApp'ına Nur Muhammed Anna ifanmadı. Yani onun sesi yok. Olsa iyi veriyor ama bir-birine gol. Şoň üçin men o değil. Öyle indi Farhat näme diýär? Men bardy öýme bardy ejemi aglatda şonu ýadga geçirdik aýtdy ýa-mi? Ecemin ýanyna bar. Menem şoňa video çekeýin, näme deýin? Yani
Näme diýler? Düşündim indi siziň diýjek bolýan Farhat bilen Şatlyk bir komandada işleýärler. Şöhrat paraçylyk ýaly bir şöhrat paraza bulan ikisinde de. Yo, bulam siziň diýjek bolýan reklamaň bir görnüşi, ýagny ne Farhada batys görkezýärler, ne Farhada ilerleýärler, ejesine azar berýärler. Şon ýaly. Edilödi. Ana şonu diýjek boldum. Ine ýakynda men TikTok'da videolary dinledim. Näme sizden dinläntiňiz, belki siziň hem öňüňizden gawat gelenler. Yani Şatlyk Şeýhiýew birine bir zat öwretdi. Şo sportsmeni kimler şo taýda ünsert dinlediňizmi? Kimler urdy diýip aýtmaly diýe. İşgärler, polisiýalar urdy diýip. Düşündiňizmi? Şeydip onu birini çıkartdılar, bu şöhrat paralar var sizin aranızda, yanlış düşünmeyin, şunyalık çıkış etdiyenlerin arasında şöhrat paralar var, bir video eşitip bunu anıklaman çıkarıyorlar, halk ilki kızdırıyorlar, sonra bulara, men şu inanamok yani, son vaka Farhad'ın anlaşıldım, neyim için Dilber Abalakova var, Dilber Abalakova deyip biri var, şu video çıkardı Farhad arada, şu video çıkardı, pardon, Farhat Dilber aradı, video çıkardı, men ama ettim, şunyan, zalva vereli. Maksat, men özüm bilýän idi, näme etjegimi diýdi. Indi men hayran alyam, Dilberem Şatlygyam, Farhadam bir adammy diýip, kelläň aýlýar. Indi gahanyň elýär, şu zatlar öz gözüň bilen görüp gaýtdy. Ay yok, menem zalva vereli, ay bolýa zalva berersin. Bolýa, gitdik, zalva verdik, Zalina Mamedowan tanýaňyzsyňyz belki. Yo, dur o Dilber arada näme video çıkarmak bolanokmy, näme çıkarmalar video çıkarmak. O taýda Dilber'in üstü bilen maňa deýdiler. Yani Zalina Mamedowa diýip biri Dilber men başlygym, menen Dilber'in guly ýaly edip çıkardylar. O da gurlayanam Zalina. Zalina da Farhada murlaýar. Menem aýtdym. Indi sizem Zalina bilen Farhady suwda berjek diýen. Men Zalinany berjek diýdim. Men Farhat bilen öz görüşýüm melýan bilen. Men Zalina aýaly urwan bolan söwüm. Ýöne Zalina gurlaýanda Farhadyň kanalyna guruldy. Nire guruldy? Farhadyň kanalyna guruldy. Zalina we son Sapargelli Babaev. Awa, bolýa indi suwda näme bermediňiz? Suwda berdik diýdi. Menem arza ay senin bardan ber, mene berdim diýdi. Menem bolýa diýdim dany, son saat men aýtdym. Men diýdim Şatlygyň telefonuny diýdim. Farhat bilen bile işleşýär. Bu diýdim Türkmenistana näme oýun oýnaýarlar diýip sonra berdim. Sen işiň bolmasyn diýdim. Menem aýtdym, "O näme işiň bolmasyn? Çünki men Şatlygyň telefonuny daha şowuzdan bir gys imo abişni imo wara. Daha şowuzdan bir gys Şatlyga video uratdy. Agam şu video bolara diýip garraja daýda bar eken. Son lewapdan biri köçän suratyny uratdy, agam şu bolara diýip. Şatlyga gelýär, Şatlygam Farhada eşirýär diýjek. Türkiýe gelen zaman YouTube'a has giňişden girip başlayan aňarda kan girem okdum çünki işin. Ýanky videolary men Farhadyň kanalyna berip otýar. Ine ma interes. Indi bolýa, indi Farhada aýdaly bolýa, indi men Şatlyga men öňden bäri Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministerliginiň bir nemesi pasaplaýanna, indi işgäri ýa tur kersen getirdi da, iň bolman. Onu Farhat Durdiýew hem bolýa Meýman Kuliýew, Farhat Meýman Kuliýew hem şo milli howpsuzlyk gullugy bilen baglanşykly diýjek bolýarmy? Siziň hem pikiriňiz ýanyalmy? Yo, men şunu diýjek bolýan Şatlyk bir mazinlara Margulis Otel bu patpişiňe nanya. Patpişi wara, patpişik diýler, takipçi, türkmençe näme diýler? Agda diýler. Abonaçy. Abonaçy, şonlary görkezýärden atela barhanda men şonu gözüm bilen gördüm. Atela var ya men ne şunça patpişiňim ma. Reklam edeýinmi sen anketany? Sen Margulis Otel'ni. O taýda da näme diýen, näme etip reklam? Ay ma 2000 manat derdi ya men reklam etjeýine men prosmotrma seretdi. Kime Farhada diýem? Yo, Atel'in başlygyna Margulis Atel. Indi düşündim. Atel. Ya, bular wara, ine Şatlyga, ine hukumat. Ama siziň diýjek bolýan adyňdan Şatlyk aslynda hiç ýyly bir mehemen adam hem däl, meheme bilen baglanşygam ýok. Özi ýöne özi urna oýun oýnap beren oglan diýjek bolýan.
Näme üçin degen oklar şatlygy arza bermäge gorkýarlar. Muny aktivistler ene meni hökümetiň işgäri, mehmeň işgäri, konsulun işgäri diýip çykardylar ha meni. Hmm. Şatlygam şeýit çykardylar. A bizinkilerem ay çyndanam bizinkiler inanjaňa bilýäňiz aýadyňyz ýalan gurrun däl. Ay çyndanam diýip mundan gorkýarlar. Şatlyk ine neýden adamyň ine video uradan size Telegramdan neýden adamyň suratyny berdi. Gidip İnmerkisi Alişer Sakhatov'u tanıyan mısınız? Hawa. Alişer Sakhatov'a da aýtdym. Seredin diýdim. Türkdäkilerin ejesine söwgen üçin diýdim. Konsulluğumuz var. Bizim başka wybrymyz ýok, dogry dämi? Bizim konsulluğumuz var başka, zat ýok. Konsulluğa gidelim, plançada üýşelim. Kim diýse menem siziň ýanyňyza oşulýan diýdim. Ölmeli bolsa da ölüşjek diýdim. Ýöne diýdim, görüşelim, arda berelim. Bularam aýtdy. Bolýa barýas. Men sagat 12-de diýsem agam. Ya siz 12-de diýseňiz. Dogry dämi? Olam saat 9-da barsa. Video çek gaýtsa, videony çekýä gaýtdy. Ondan soň bardym diýeni kanagatlanýarmy siz şoň bardym? Yok kim o 12'de varan? 12-de men çağırdım. 9'da varan kim? 9-da varan Alişer Sakhatov. Indi seredin on yo ýankyýaly adamlaryň şahsiýetine degmek meselesinde konsulluga arz edilen nokta suda arz edilýär ýa-da prokuratura arz edilýär. Ya Türk'ün prokuraturasyna etsek mamcan. Yo, şo Türk'de ýaşap bir ona şo taýýa edilmeli ole. Konsulluk olar ýaly arza bereden o. Dinlen, konsulluğun issi bilen sen hat uratyp bilýän, milli howpsuzlyga da uratyp bilýän, istesen daşary prezident poştada ýa-da PTT wa ine Türkiýede Türkmenistan hökümeti bilen anlaşmasy bar şoň PTT-den hem uratyp bilýän istesen jalwany. Bolýar, indi şatlykly mesele gelýär, şatlykly. Siz şatlyk diýen hiç bir howpsuzlyk gullugy bilen hem polisiýa bilen hem mehme bilen işi ineme dakaly ýok diýjek bolýan. Ony ýöne şatlyk şu Bismillah birinji gerek ekran çykyp başlaly bärin ne şondan bäri 2020-nji ýyldan bäri. Şol dynysy ýagdaýda şu Türkmenistanyň hökümetiniň alyp barýan siýasatyna bir zat diýse şoňy tankytlasa şatlyk hökman şoň üstünden düşüp her zat edip görýär da men üstümden hem düşüp gördüm. Maňa da her zat diýip gördü da indi şol adam şu daýy bir zat işlemeýän bolsa, şol adam Türkmenistanyň milli howpsuzlyk gurulugyna bilen daxily ýok boldy, işlemeýän bolsa, şolardan bir hak heçlik almaýan bolsa, on näme başga iş ýokmy? Şoň şey Türkmenistanyň hökümetiniň bir siýasatyndaky kemçilikler tankytlayanlara hüjüm etmekden başga iş ýokmy? Siziň pikiriňizçe näýe? Bar işi gutorup durdan ediň şo alypdyrmy? Lunatik diýdim ha, şöhrat parasylyk diýdim ha. Yo, ol şöhrat getiren o adama şo şöhrat getirýärmi? Şol näme diýe Türkmenler Türklerde reklamın iyisi kötüsü olmaz diyorlar ha, doğru değil mi? İyisi hem kötüsü olmaz. Yani olsa hem ervedip olmaz diye. Onu şoňa bolýar, siziň pikiriňiz şoňa diýen şo hereketini ýa-da awra getirýär, şoňa hi awra getirýär. Şu wada soňky wagtlara şonu bir görse, ýere sokýar, şoňa söýünip, şonuny tüýleýän adama ýok. 18 adamın ne yakınına 18 adamın videosunu, suratını paylaştı. Ruhsatsız öz adından ruhsatsız 18 adamın videosunu paylaştı. Şu 18 adama da yazdım. Jalwa bereli. Berin. Barlak gorun. Böyle gezdirim. Koysana kelle marçek. Nämese şonu etsin. Maňa näme? Bolýar, indi ikiňiz onda şatlyk ikiňiz hiçli bir komandada däl. Indi siziň aýdyşyňyz boýunça ýöne şatlyk bilen aňyryp gidipsiňiz. Indi şo taýda şoň ejesini alaňyzda näme Farhadyň ejesini video düşürilendi. Şo kamerany tutup duran sizmi ýa başga birmi? Kamerany. Siz tutduňyz kamerany. Boýnalýaňyz. Men onu bilýän. Men şoň üçin soraýan barlak görýän. Indi şo taýdan soň siz ýene bir gerek gitdiňiz. Şonu boýnaljakmy? Siz mektebe bardyňyz. Şo mektebiň nomerini aýtjakmy? Mektebe? Hawa, şatlyk ikiňiz bir mektebe bardyňyz. Ýok, men nirak gitdim, men size aýdaýyn. Dänew bir ýerge gitdik. Bir dowulýan ýer. Farhadyň ejesi. Wrach bolup işläň. Sanitar bolup işläň. Bolýar, ýok. Siz bir çağa bilen birleşdiňizmi?
çağı bilen gürleşdim diýemde ýok. Men asy Lewa bardım, dogry. Lewa men soňky ýere bardım. Lewa men soňky ýere baramda sadaka derlerni pata bolup otyr çotayda. Şonna daşrağında ona 20 metr sen yandakylar aýtdy sen diýdi Dur Sultan bilen gitişip beren adam däm diýdi internetde şulara garşy çykyp berennem diýdi. Hawa men şol diýdim. Ana Dur Sultanyň ogly lik görkezdiler. Men ama aýtdym, şona ýok. Sadakada şoň ogluny gördüm. Ha? Ýok, ma ogly diýdiler. Bolýa sadakada. Daşdan gördüm, oýsan aý diýdim, enaýjy ogly bar eken, maşallah diýdim däň. Yo şäherde mi? Türkmenabadyň şäherinde mi ýa etrapda mı? Täne oldu. Etrap mı bilem o artık. Men Lewa ken Däne ude? Däne. Garnaşyma şotay. Däne etrapyn. Takym geçem eçes kaptar şotay. Şoň bilen gürleşdiňizmi? Yo, maşallah diýdim. Taşyndan tügelem aýaly ogly bar eken diýdim boldy. Bolýa, indi şoň bilen gürleşmedik bolsaňyz, ol oglanam siz bilen sizi görmeýändir onda. Siz aýdyşy bolsa siz görüpsiňiz onu ýöne ol oglan sizi gören ok, şeýlemi? Onda näde onu ol oglan sizi suratyňyzdan tanap ber? Bilem. Şondan habaryňyz bar dämi? Şoň ýa-ki Dur Sultanyň ogly siziň suratyňyzdan tanap, ine şol oglan bilen ýene ýanyna da bir kysana adam ma geldiler de maňa ölüň soragyny berdiler. Men ejeň sen ejeň näme işleýänler habaryň barmy? Sen nirde näme işleýän? Ejeň şular ýaly erbe. Ben andyçamok, ine Dur Sultanyň ogluny meni görenini bilemok, ýöne men ýanyna bar, meni gör diýen ine meselem ýanyna barp özüň görkezmek bar, daşdan görendir mojup. Bolýa. Ýöne ine duz garamakdyn, issäň ananma. Bolýa, şo taýyp baryp onda siz ýanky şonu soraga çekmek üçin barmadyň. Şoňy soraga çekmäne baran adamlaň ýanyna goşulmadyň. Ýok, ben saat bilen bir gitdim, biram garnaşlaryň bilen kaka mejem bilen patay. Şo çağı bilen soraga geçirilen bilýäňiz näme? Şon ýanky şoň ejesi barada gurrun etipdirler da. Onu bilemem. Bilýän nisem ýalançy. Men ýöne şartlyga şunu teklip etdim. Çünkü Farhat bilen şo ýaňy ýazyşdy diýdimi? Farhat bilen bilekdi diýende. Şu koýdum. Şartlyk diýdim. Daýy diýdim. Lewa gelenmi de ora diýdim. Ýurdur Sultanyň kakasy diýdim. Bir nemede işler eken diýdim. Oňyny işler eken bir Malisya Sakatow muňa möýne barala. Ine barlasyn melýärdi. Ýene de gözüm anana nokta. Çünkü Farhatyň prezidente garşy, hökümete garşy gurulayan sözler çere şu anaýanlarjy däl şo Farhatdyň moş däldir diýip birkili samniwat etýän adama birkili öz gözüňe de käbir ýerlerde samniwat etýän ýerler. Men bu soragy berdim. Şonda men şatlyň bir sözüni eşitdim. Ve şol anyklatdy Farhatyň özüni gözüme maşdy. Ýok diýdi. Alişiriň öýünde näme işläp berdiňiz? Alişire näme işin gitdiňiz öýünde? Baraly diýdim. Dinleňini bolsa, ine gözüme aç bir inanmaçylyk bolýar. Ýene de meňem kellämde şu meheme işleýänler, milli gowpçylyk, tanşy bu işdidir. Meňem kellämde şonu ýalyny. Näme bolsa meheme işleýänler, bunýalyk gezme, arkaýynçylyk, ýok bunýalyk diýen de özüňe adamyň içine bolmuş adetde de şo. Şonu aýtdym welin, bul aýtdy maňa, ýok diýdi. Goýsana o diýdi, häzir men olaryň öýüne barsam diýdi. Men basýarlar, oňal bolana o diýdi. Toňda sen diýjek bolýan zadyňyz Farhadyň öýüne barmagynyň sebäbi Farhadyň öz görkezmesi haýşy boýunça barypdyr. Alişiriň öýüne gitjek boldyňyz, barlap gördüňiz. Alişiriň öýüne de gidýänok, gitmekden çekinýär. Sultanyň kakasynyň öýüne barjak. Dur Sultanyň gaýnatysyna barjak geldik. Çünkü eşitişime göre adam şahsiýetini kemsitmek. Bolýa, Dur Sultanyň kakasynyň öýüne bardyňyz-da? Bardyňyz? Yok. Barmadym. Barjak gelli otyr. Men şonu barladım. Baran bolsa men gön aýtdym, bollay bulay hökümet bilen meheme bilen işleşýär diýerdim men şonu. Men açyk bolar. Bolýa, indi ýene bir zatda da siz näme mazur halkyňa maladas ne diýen adam ýaly görkezýäňiz özüňiz. Däne bir giden näsaglar zatlary hakykatdan video düşürdiňiz, onuň arada ol bir neşe keş bir görgüli aradan çykdy näme zirdi bilen içinde ýaşap görünme, urutjak bolan gitmedi. Soňra neşe sorapdyr. Dem neşeden bermeýänsiňiz, soňra ýerine getiripsiňiz, şo taýda ölüp galypdyr.
Indi o taýda elbetde sizin günäňiz ýok, ony köp zatda şol kömek etjek bolýan ýaly görünýäňiz da ýöne şu taýda aktivistler bir diýen bir zady bar da ol maksatjan bu zatlar teňem işiňdir bolýan ilkinji nowatda konsullugyň ilçhanaň işi diýenlerine siz şu taýda ýene-de konsullugam ilçhanamyny gorap çykyp etdiňiz da şu taýda hakykatda şu Türkmenistanyň ilçhanasy diýmek näme diýmek ýa konsullugy diýmek näme diýmek şu daşary ýurtda şolar öňü bilen Türkmenistanyň raýatlaryny goramaly, şolaryň hal ahwalynyň habar tutturmaly, kimin kynçylygy barsa şonu çözmäge kömek etmeli. Ýöne şu Türkmenistanyň konsullugynyň etmelilaryny siýetjek bolýan ýaly üstüne de şonam goraýaňyz onsoň. Näme üçin Türkmenistanyň konsullugyny tanqidlandyk şolar ýaly meselede son hi tanqidlan ýeriňiz barmy konsulluga ýüzlenip bara näme üçin şunu ýaly bir bolýa häzir sözüm toňlaýyn. Sizin mümkin adam. bolýa. Ya garaşalyň. Maksat umuman alada ne diýen ýaly adamdan şu bilişiňiz ýaly hormatly izleýişler. TikTok'ta da YouTube'da da goýdy bir giden materiallar, ýani näçe bir giden raýatlama da Türk ýani Türkiýede Türkmenistana gidip gitjek bolup gidip bilmän haýşe diýdi olar ogurlar hem kömek soraýar ilçhanadan konsullukdan olardan kömek ýok. Ona şu taýda maksat bar ýa-da maksat kömek etjek bolýar. Menem ýene şoňa düşünemmek. Näme üçin maksat öýde kömek edip, öýde barda edip uğraşjak bolýar ýa olary ketelhana ýerleşdirjek bolýar. Aktivistlere maýdy da oho bu sen etmeli işiňde bolýar sen adamçylyk edip bilersiň, edetin gelse. Ýöne näme üçin şonu konsulluk ýa ilçhana edip şonu näme üçin sen şolardan talap edenok, şolary ýekejek edegem tanqidlanok diýenlerine bularym maksadam gaýta aktivistlere sürün aktivistlere şowa tögün iki araňyzda şaknyşyk boldy da bir näçe edek şol näçe adamlar bilen meselesi bilen baglanşykly. Näme üçin şonda hakykatdanam konsullugyň işini tanqidlamaň ýerine gaýta şolary gorajak bolýaňyz her gedek ilçhananam gorajak bolýaňyz şol aýdaýmalla dogrudanam ha ilçhanam pulu wa büdjeti wa şolar ýaly meselede hökümet bilen gönnün baglanşykly edara. Näme üçin şu ilçhana ýa konsulluga basyş görkezdiňiz wagtda gaýta öýdüňiz şu taýda şolaň etmeli işini öýdüňiz etjek bolýar. Şu näme bilen düşündirjek? İlçhanaň ýüzüni ýuwup boljakmy ýa konsullugyň ýüzüni ýuwup boljakmy? Şolar ýaly meselede ana näçe illeşden bir ölüp gitdi. Şolaň hatda jaýlanyş nemesinde matamyna da baranoklar şonu jaýlanyşyna mene biziň wara bir giden garamaýak adamlarymyz öz aralaryna pul toplap, üýşüp, şolaň jynadasyna şolar gurnap, ol eýetler madarlygy diýip bir neme bar, Istanbulyň etjeginde. Şu taýda hatda jaýlap ber. Konsullukdan ilçhanadan bir adam barano. Bir adam ana 2020-nji ýylyň nemesinde martynda näçe adam zäherlenip öldü? 56 adam zäherlenip öldü alkogoldan. Bir resmi barmady. Ýekece gynanç bildirilmedi. Türkmenistanyň hökümetinden, prezidentinden bir gynançam bolmady. Şular ýalda häzir şu normalny kadar ýugurtda bolsa 10 adam, 5 adam öldi, trawur elan edilýär, matam unnip elan edilýär. Bizde 56 adam öldü bir aýyň içinde. 56 adam adamdan. Şu 2020-nji ýylyň martynda. Ondan soň bir giden adamlar ana ölenler. Näme üçin ne ilçhana, ne konsulluk öýde etmeli işini etip hereket eden. Gaýta siz ylgaýaňyz da bir katan şol yaraman ýatan aýal görgülleriň daşyny aýlanyp plad eden bol öýdüňizi reklam edýän ýaly diýäňiz. Bolýa aladasyn edin biz degen ýa siz ýaly oglanyňyzlar bolsa ýöne öňü bilen şol etmeli iş şol iş konsulluk bilen ilçhanaň iş. Ýöne näme şu şolary ýüzleňiz ok, näme şu şolary tanqid edeňiz ok. O unha sizin etmeli işiňiz diýeňiz okda gaýta şonu diýen adamlara da şo döwürde söýgdiňiz. Näme şu şey diýeňiz? Şunu düşündürip biljek. Talap edende yok bana hyryp, sen şunu etjeksin, şunu näme etjeksin, bir garşyňda kamba. Mallalla olam näme bolsa da iş yaram bolsa şol adam, yani Allah'ın kulu şol. Adam şekilme görüldük. Olar aýtdy. Biz elimde öterip otyrdım. Tahyryň aýagy musurda ýatyr şol oglan dogrusyny. Men şo taýda birinjilik bilen şonu bir ors aýal paýlaşdy. Ors diýdim rus aýal paýlaşdy. Ma ýakmady şo Türkmeni gide diýen sözi ma ýakmady. Yani
Kabut Türkmeni taşak gitýän ýaly. Men ta şurada Türklerim görýän narkomanlarynam görýän gelip şu hökümeti gelýärden alyp o bezdomny ya Eltepe bizde Eltepe diýil ya doğrudanmı yanlış Hmm. bolsa men taşsanoklar ya şo koçada ýatyran ölüň maly ne hassanaň öňünde galy hökümetiniň içinde ölýänlerim bar. Yani men konsulluğa bardım tahir barada doğru şo taýdan alyp gaýtmak üçin maňa diýdi urmasaňyz alyp gitjek geldi. Men näme urýar o diýdi. Giraýyny da men nerime oýnar şonu alyp gaýtjak gel boldum. Men siz aýtdyňyz Ýöne siz prezident. ony aeroportda aýertdiňiz. Yani bir münçük mümkün bolsa men Mısırdan hapa pardon bagşarsaňyz haram gıllaryna çennaldım men şonu özüme watandaşym diýip maňa şo taýda bir söz berdi. Şo sözü üçin alyp gaýtdym men dogry. Şonu ay men alyp gitjek geldim aňary geçdim. Özüm aňarda efir edip oturdum janly efir. Bilemok urupdurlarmy muňa bir da getirip şo daşta görenden efirden görenler gelýärdi. Muňa urupdurlarmy ya bir narkoman gelip urup berdiler bilemok ýanky taýin etip goýdular. Yani 2 metr aňarsyna da gelip bilmeýär Allahym rahim ýalňyş düşünmem. Muny öýme etirdi. Deret dedim. Edaýma etmedi. Soň watandaşlar ýalňyş düşünmesin diýip men muny efire yapmadım. Baňa saldım, baňada efir etmäýin. Baňada suwa düşürdüm. Haramlaryny aldım, saçy ahyrsym bir adamyň kellesi oturlaýar, aýyrmasaň bolan okşan patlaýsa. Seyirdim, akratny bir svež bolsun diýdim, arasladım. Olanlara aýtdym, üstüni giydirdim, ýaşyl öz eşiklerimi giydirdim. Olanlar diýdim, häzir diýdim, şunu urýan ýalyk bolýar diýdim, getiriň efirini diýdim, üstüne giyindirdikden sonra. Eşikleri vanyat etdi. Porso ya. Şonno da içinden geraýan çykýar. Yani şeyle bir söz verdi, ejetiniň ak süýdünden andyşma söz verdi, etjek geldi. Şonda şey edip elini jüňsüne sok gaty duray maksat dedi ýandaky oğluna. Bir da davamyň elini açdyk, boli ýene şo da. Yani zanna ýok şol adamyň düzelmek. Siz aeroportda ýertmediňiz, öýüňizden anaň ýerine gitdiňiz şeýlemi? Men muny öýümde sakladym ýene. Soň aýa porsa ýara men muny köpçülüge näde konsulstwa erten. Köpçülüge atay. Yani köpçülük gelin alyp gitşäň kömek edeýin diýsem hem diňe imitini getirýärler şeýdip 2 metr aňarda şeýdip burny ýapyp durýarlar. Aýagyna gangrena bolupdyr şeýlemi şol bir Ne da hiç da adamın yanına. Tüm körnü otur bilemok näme o gaty porsa. Diňe şo aýa porsa özüm içem suw ýaly. Yani pampers salşy oturdun 2 de bir pampers salşy. Men çağama donýalyk seretmedim. Yani menden başga bark bilýänem ýokdy. Men efirde görkezýärdim bulary. Yani yo sonra ýa-da näme şu konsulluk ýa ilşana şoň aladatny etmedi. Onu konsulluğa ertdim ahyrsan çydamadım. Men muny liçeýne etdiresim belli. Liçeýne diýsem birazcık bolsa şu aýagynyň ýarasy açylsyn. Bir daştoran aeroportda ura meni muny Türkmenistana uğratmasam bu dynan adam bärde düzeltip bolanok. Çünkü bärde bol aňarda ýok şo zat. Şoňa ýok. Eltepe salarlar bir da düzeldirler. Men näçe san daimam şey düzelip. Soň muny şeýdip bannisal gitmäk men özüm işleýän hassa bakýan. Men şoň üçin arasalap bilýän, men öwrenşen bu işlere. Soň men muny geldim aýtdym, seretdiýdim, gaýrat etdiýdim. Şoňa sere göz gulak bol, çaý diýse çaýny getir, gyýyrtmanken. Goňşularym men bir kompda özüm ýatsam, anar komplarda da başga olanlar bar. Olar hem işden gelýär. Gyýran aty ertip berdiýdim, beska. Sesini eşitdim. Bulan çaý ertjek wagty muňun döşüne dep ýa. Sen geldiň. Geldimin döşüne dep ýa. Men munam huk edip gitdiler bir kili gyýyr ýa-da gorkujuny gelinne. Men doganym men de baýyny. Çiýim yani agajy kakymyň doganyň ogly bar. Alam gelýär-de näme boldy? Bulam aglap demin alyp bilen. Agyra oňaýa. Şo bir aýa gangrena bolsa eýlek bilen dep ýa-da. Bulam näme bolýar diýýär? Ma getirin diýip ýanky bir kili yskyna gelip başlady. Özüne gelip başlady. Men muny aldymdan çydaman skora jaň etdim. Başga wybrym ýok indi. Yani wybrym ýok, men gelinime taýak berenden soň men özüm uramak geldim. Ol kimdi? Soň balnitsa gitdik. Balnitsa kabul etmedi. Pulny bereli şuň diýenden
Vraçlar diye alıp gidin o diye şunu. Näme? Ha? Näme? Anarıyor Mark Metstran oraya. Yo, näme alyp gidin diye. Balmys. Metstran. He, Metstran urupdur. He. O onam depipdir. Hmm. Bar yiyip yatır aşağım. Neşeti yetmeýän adam da neşeti yetmeýän adamyň şo hereketleri da. Aslan men nefret etdiğim zadım men ejemin ejesi ulolukdy meni köp wagt. Yani şo pahiram şo oğullarynyň derdini çekip şo da oğullar etdi da. Şo da men ýigrenýän şo da polnusty ýigrenýän men şu öňkü prezidentime şoň üçin gollaýardym. Aslynda şolly şo da ýok etdi diýip. Düşünüňiz? Indi näme etjem bilemok. Dilber Abalakowa diýip aýdyp berdim size. Dilberem sere donno diýdim. Ya dedim men diýdim. Dilberem aýtdy. Ferette gördü da şundan. Yok diýdim. Maksat bu senden başga adama diýen etdiren ok diýdi. Men näme deli? Konsulsa alyp gideliydi. Näme işin var diýdi. Muň götünüm sıpyryp. O konsulluk näme üçin ona eýe çykmady? Biledini alyralyn, giýerelin diýdi Türkmenistana. Türkmenistana näme çyksınlar diýdi. Yani berdi diýdi. Bir yer salsın o narkotik bir zat bar döwlet bilen anlaşma bolýan bilen o artyk. Konsulsa alyp gitdi, konsulluğa aýtdy biz diýdi berdi diýdi. Muňa liçeni berdik bilen zok biziň anlaşmamyz ýok oýnýarlyk diýdi. Şunu diýdi, Türkmenistana iyi berseňiz diýdi, yani gitjek bolsa diýdi, biledini alyp bereliydik. Bedem Dilberem aýtdy. Munyň biledi alarýarlydy, näme şahsy tanyşy ýok diýdi. Yani pasport ýok, köne pasportda onuň zalogy goýup gaýdypdyr, şo taýda galypdy. Bolýa diýdi, häzir çykaryp berersiz diýdi, biraz garaşyň sabr edin diýdi. Bolýa diýdik, bir saat, yani janly ýaýynda bärde ýalan gürlemegime gerek ýok. Şo gün men efir etdim, isteseňiz efiri görüp bilýäňiz. YouTube kanalımda dur. Sonra adam ýaly näme etdi? Konsul aýtdy, öňrek getirämele keniňizde diýdi. Näle öňrek siz görüňiz okmy zatlary diýdi Dilber. Çydama. Siz görüňiz okmy? Biz TikTok däl biziň işimiz diýdi. Biziň bari işimiz TikTok ýa imo däl diýdi. Getirmen olsaňyz biz öňrek urardyk. Beýle kesak bermeler keniňiz diýdi. Menem eýlimde götürüp adam agyr adamam ýa-da ýa sen näle güýçli bolsaň allymdan kafi neme kurkam ara. Kurkam allymdan kafilin üstüne ýazdym, muny kafilin üstüne goýdum. Soň şo taýda bir işgär geldi, muny soğuk ýerde ýatyrmaň, tagam dynypdyr, dynçy diýdi. Yani keseli adaýdan kesellikdi de, şo manydy. Ana taýda diýdi, daşyna kopya edilýän ýer barmy, bilemok watandaşlar bilýänler. Şo taýyk geljek ýerde şo taýyk goýaýyn diýdi. Muňa çay berdiler. Ben bir saat mı, bir yarım saatin içinde vremeni zagranlara. Yani şahsiýetini anyklayan, bilet alyp bolýan çaylyk mı? 3 aylyk berdiler üstüne anlaşylyk. Son diýdik, biletini biz almalymy indi diýdik. Siz arkaýyn olun diýdi, biletini hemme zadyny özüňiz alyp berersiz. Son ýanynda şo Dilber Abalakowa zat diýdi, biziň diýdi, pulumyz ýok indi diýdi. Şöyle taksi bilen getirdik diýdi. Taksa da üstüne abyşny ýazýan tölew var, aýna abyşny ýazýan planşa tölew. Son almajak boldy, çünki adamda is gelýär, ýa-ni gangrenaň isini aýtmak gerek. Näçe çykdy diýiniz çykdy diýdi. Dilberem aýtdy, şöyle gelmek üçin diýdi, 600 lira çykdy diýdi. Ýani 600 lira golay çykdy. Nemeden konsulluğa elýänsak, üstüne de daplatmasyny aldy, men moýka salmasam bolanok maşyn diýdi. Siňňa da is resk. Bolýa diýdi, 600 lira on pulunu berdi, ondan aşaram 2000 TL golay aýlyk neme berdi, näme şoňa pul berdi. Siz diýdi, ýetdiňmi şu diýdi, bizem ýetdi. Şo adam näme aýagyna zat ýokdy. Balnistada goýup gaýdylypdyr, ýatdan şo aljyryň ýa-da aýagyna zat ýokdy. Beýle alyp gitmäň diýdi, adama ýazyk diýdi. Şoňa diýdi, krasowka jogap beräň diýdi. Ya krasowka ýaşyp bop diýdi. Bir zat alyp beriň diýdi. Meniň bu pulamanyň diýdi 500 lira, 600 lira ýalyk pul berdi onlady. Bolýa diýip aeroportda gidip barýasam. Aeroportda gidip baramyzda maksat diýär, maňa şo zady urdur diýär. Men halamok şo zady. Ilka bor arkaýyn ol zat diýdik, indi allar, indi abyşny dokumentsiz adamlary deport etdiler bäri. Yalanmı? Ha, o deport diýär. Gitmeli deport. Deport eder, bor diýip allaly polisiýalary tutdurar, muny uğratmak, ölmesin, men maksadım ölmesin meni şörde, vatandaşym
Bolansoň. Taksiden düşmek kak polis abi dik gıyır da bu. Galan kengurlama gerek gal. Şu taýda YouTube'da koydum. Emre Aeroportda baraňyzdan da gyrdım. aeroportda aýygyny gugrada yarasy biraz bolsa da gugrada krem maçallyg ýyrtda aýygyny urdu men takside diýär. Onuň Ene aeroportda nem ertüben bilmediňizmi ýaňyrdan ugralýan ýerine? Nämesini adam siz zorluk bilen ak kiçek bolýarmy diýip olaram bizim üstümizde 7-8 san polisiýa men size suratyny uradan şolarykdy şu ýerine goýup bilersiňiz. Men daşyma eşde bar, men üstüme el otyrdyňa. Urdular siň için ne diýer? Onuň Soň ýene netijede bolýan bu gurrungy gaty ululdy oturmalyjak bolýan netijede şey diýem ýene ýyna getirdiňiz da şeýlemi? ben atram gayret et, haýyş etden, ýalbarýan, gidaýyňy. Soň şo taýda şey bir ton näýatdyr? Ey, ejeň öllü diýdim. Ejesellü, şowy. Ejeň öllü, ejeň üçin gayret et, git samolyodyňa. Bilediň andan. Ýok, gitjek gal. Men öňki musurma taşsaň dedi. Dilber Allı'dan maksat dedi. Ne mani ne vaat edelim. Aeroporta gidiş geliş 1900 lira bir ondan aşaram gani de zat dedi yank ayın yırtta. Ay bulam 2500 mi 2600 olay pulumu vallahi. Dilberam üstüne 200 lira dedi. Taksi tut dedi. Men sen neydi musurdan alamak dedi. Nire gidesin şoňa git dedi. Men meýdil şoňa 200 lira ýene menem taşladım. Taksini tutdan nire gidesin gelse şoňa gitden. Aeroportdan şeýdi urutdyňyz. Ya oradan gelip o şuba taşıracaktıklar köşede yatmasın diye yaban şuba var aşörün alyan. Çolam almadı falan. Skor çağırdı polisiya siz almalı şunu deyip. Skoram almadı kime ardın etsen ayda. Şonu al porsa. Bolýa indi şu meselelerde diýänne başga da bolýan ýa-ni bir näme alýan wakan alýan ýa-ni konsulluk arada görkezipdir. Bu şoň tawurlaryny etmeli işini edipdir da etmeli işi şolla konsulluk. Ýöne köp sanly beýleki meselelerde Florial talap edibermeli. Indi sizem beýleklerim ön gaýdyşyňa diýär halk talap etmeli bolýa. Konsulluk görünok eken. Ýöne görmeýän bolsa şonu görkezmeli konsulluga. Adam yara olsa diýär 20 öýüne gitjek bolýam gitjeden okmy. Siz çykmaly konsulluk eden okmy? Konsulluk tankyd etmeli. Tankyd edýärler aktivistlerine şunu ýaly borjuňyzy ýerine ýetiren dok diýip bolýan. Sizem aýta aktivistler öpegini. Kapı price. Şonu da düşünenmok da şonu şo tarapynda men düşünenmok. Olar ýöne zat ýoklerinden tankyd eden oňa aktivistlerim köpüsi. Zat şo taýda bar, şol sebäp bar bolan üçin tankyd edýärler. Aynı mı şöyle? Allah'ım razı. Haw? 1 Ağustos'ta maňa atylmadyk töhmet ýok. Birleşiňiz ýaly. 1 Ağustosda hüjüm edilennimi? Hüjüm edildi diýilenne. Bolýa, hüjüm edildi diýilipdir şo taýda ýa-ni Atamrat Saparowyň maňla ýarlanyna da özü oýun oýnady, keçip çaldy diýip bir şeyde harap edýär şonu. Keçip çaldy diýen menden Zalina Mamedova diýdi ona. Bolýa, ýöne siz şo taýda hüjümüň bolanlygydan boyun alasyň diýlen okşeýlim. Hüjüm näli boldy? Allah'ım rahim. Hüjüm bolanna şo taýda içine girenlerine oçurdu durlar adamlar pasporda. Adamlar kuşkurdu ver ya. Yani malsyňyz yani eýle beýle taýda da bir aýal bir zat diýip ölün. Şu aýalyň äri çykyp yani şu aýala Atamrat Saparow gyrşýa ölün. Soňa äri çykýadany kelle süsülýär. Kaset diýip bir zat çykartdyrlar. Bolýa indi şo taýda şol konsullugyň işgäri däliýek bolýar. Da ol 7-8 sany 10 golay adam şo taýda konsullugyň gapdaryna böwrünäki kapydan çykýar. Öňündäki kapydan näle böwrünäki kapydan çykýarlar da duýdansa ýagdaýda bilen daşyna geçýärler. Onu mollamagan diýip ýykanam şol ýanky aýalyň adamsy bolýar. Ondan beýleki dur sultany depenem ýanky nemäň adamsy bolýar. Şeýle bolýar da onda Ýalňyşdyňyz. Ýön o taýda näme üçin mollamaga da näme üçin onda algap çykmagyna näme esasda kimden gorkdan onda?
Men size yine başta Hücum bolmadyk bol. Endi dürte şotaýda bir adam hüjüm edipdir da siziň pikiriňizçe ýanky kütüpdir nämäni. Atamra Saparow bolýa aýdal şonu kabul edýär diýeli. A beýlekler onu näme üçin gaçyp çykarýar etdiler ogludan? Kim etdi şonu? yani dinläp bilersiniz ýanky Aw. gürlen ýerimi. Men size aýtdym, ýaňam aýtdym. Şotaýda ilki bilen halka diýe, ondan soň aýal bilen geçişýär diýdim. Dogry şu o Aw. çykdy adamlara diýe. Bilýär bir huzur bolýar hemmesi bilelikde gitdi. Biziňkiler şonýaly alamrada. Bir şonýal uruş sema bolsa, galaň işgär bolmasa bolýar, galany hiç diýip. Sonra o şotaýdak bolan wakan audio ýadygasyny dinlediňizmi? Dursaltan şonu ýadypdyr da, şonu men dinledim. Şotaýda görmek gerek gel, şekili wa bolýan wakan görmek gerek gel. O näde turupdyr, şo video almak bolanokda o taý sebäbi näme hususy territoriýasy bu taýda gadagan nip ýadyly. O nädipdir? Audiosyny açypdyr. Video ýok, audiosyny açypdyr da hemme bolan gurrunlar, edilen hüjümdäki wakalar, gyýyk wak hemmesi görnüp dur. Şo sen diýen zadyň bagyşla bolyn. Siziň diýen ýanky zadyňyz tasdiklenenok. Atamra Saparow bilen ýanky aýalyň arasynda, äriň arasynda boldy diýen konfliktiňiz bar. Şu audioda şo hedin hiç zat ýok, şonu tasdikleýän bir adam ýok. Şo gerek bolsa, häzir nemeden sonra şu Dür Sultanyň kanalyna da dur sohbetler. Dür Sultanyň kanalyny men gaýtalap dinledim. Şo taýda şolaň aýdýan zady dogry gawat gelip dur. Aýdýara, biz bardyk, kapyň agyna bardyk, bolýan niýe? Bizi hatymyzy kabul etmediler. Soňra içine saljak boldylar diýe. Şo taýda görünýär şolary içine saljak bolýarlar. Olaram aýdýar, biz içine girjek diýen hatymyzy alyň, bolly biz gitjek diýerler. Bolýan birden hem gaptalyndan niýe? Adamlar çykdy diýe, şonun bildirýär. Ay diye birden güpür tapır bolýar da diýe. Ýanky diýen dawamyz ýok. Ol aýaly içine şaýny hüjüm etdirjek bolla, ay näme, ay siz nadanlar näme diýdi, oň eýer çykdy, ay näme, onu tasdikleýän sebäbi de eşdem ýok. Gerek bolsa dinläp görüň Dür Sultanyň kanalyna bar. Ýene şu taýda bar, siz näme görmedik zadyňy seret. Siz görmedik, siz şu taýda ýok, şeýlem, siz şu taýda ýok. Dürtep. Men ýokluğum däl, meniň dostum. Bolýar, siziň dostuňyz bar. Indi men näme üçin siziň bir dostuňyza ananmalla şu taýda ýanky şu taýak baran 7-8 sany adamyň sözüne ananmalla. Şu taýda bolmasa Türkiýeli adwokat amma Türkiýeli hukuk goraýjy ýene biri bar. Men näme üçin şolaň sözüne de ananmalla? Siziň haýtydyr bir men tananmaýan bir adam bir tanşyňyza ananmalay. Näme üçin şu taýda onu Türkiýanyň ýanky adwokatam ýalan söýleýär ka. Şolam üýşüp olar onu plan düzüler ka. Gelin şu näme konsullugy bir nämede aýplalyň diýip. Şolar onu şey diýip durnaýdylar ka. Näme pikir edýäň? Rahim ne şöyle mümkün versen men size. Awa? Bir ýerde. Ona şonuň bary ýalançy da şeýlemi? Adwokaty şeňde ýalançy. Ýani hukuk goraýjy şeňde ýalançy şeýlemi? Mümkün bolsa bir zat aýtsam, Aha. näme düşünýärsiňiz? 1 awgustda ine çay içýäňiz, dogry dämi? Siz çay içýäňiz, agzyňyz içdi. Dogrymy? Aw. Ikilençi şu çayı gönümel birinci içişiniz ýaly içersiňizmi ýa-da uflap içersiňizmi? Siz beýdimek bilen öň bir gezek bardyňyz, ilşana, öňüne, konsulluň onu. Şonu diýjek bolýam, näme üçin ýene barýaňyz diýjek bolýam. Näme diýjek men düşünmedim. Geçenki de hiç ile kamera bir suutnamalarymdy tutup bilmediler. Ay biz onýalyk boljagyny bilmedik, bilen olsak ederdik, görerdik diýdiler. Dogry dämi? Hüjüm boldy diýdiler. Geçenki de 1 awgustda hakda Farhat Imankuliýew men içinde şu 19 awgust 2021-nji ýyl. 1 awgust 2021-nji ýyl. 19 awgust. 19 iyul. 19 iyul. 19 ýyllar 1 awgustda. Bilýän 19 iyul 2021-nji ýyl şonda dämi? 19 iyulda 1 awgustda. Bolýar, 1 awgust 2021-nji ýyl. Bolýar. Ýene de şu 1 awgustda şoňa gafat ýerler 23-nji ýylda, 22-nji ýylda. Indi Meyman Kuliýew hem şu wagt tutulmady diýdiňiz, ýani näme içine salınmady diýdiňiz da 21-nji ýylda goşuldyňyz. Seredin. Bolýar, seredin şu taýda bir zat bar. Men ananmak siziň sözüňize näme üçin? Prokuraturaň nemesi bar, talaby bar. Şol günnäki, şu 1 awgustdaky öýlen sagat 4-den soň 7 ýaşan aralykdaky video ýazgyny bize beriň diýip talap edýär. Bolýan
Ne beren jogabyndan habaryňyz barmy konsullugyň? Şol gün tutuş diýär, şol gün. Bilen diye video kameramız teknik näsalyk sebäpli işlemetdi. Ala böyle şu hüjümüň bolan güni. Şu Meyman Kuliýewiň şo tak ertelen güni ýanky Farhadyň. Ala böyle şu wagt işleýän nokta galan wagt işleýär. Bir gün öňe işläpdir, ertesi güne işläpdir, şo gün işleýän. Indi men ýene de siziň sözüňizden anlanmaly. Siz aýdýaňyz, yo yalan söz diýerler. Hiç hüjümem bolmady, hiç kim otak satmadan güýçülen ýa. Yanlış düşünýän maňa jogap ber. Men ýerime Ha? jogap ve provokasiýa bolýar bu. Awa. Skalat diýjek bolýar. Hı. Konsulsta bermedi. Konsulsta öz kamerasyna düşürülen zatlara berenlerdir. Doğru değil mi? Konsulsta başka birinin kamerasına cevap verip bilýärmi? Konsulsta özüninkini bermedi. Inni şu taýda ýaşaýyş jaýlarda 3 sanak ýaşaýyş jaýyna kamera var. Olaram alyp bilmedim prokuratura. Ondan habarym ýok. O taýda näme şu şeýle hap pikir edýän şo zatlar hökman şoňa düşündirdi. Bar gördüm şonu. Kameralar gördüm. Näme üçin onu şular almadylar? Onda diýmek şu da güne bir bolýar. Prokuraturun tek konsulluk eger prokuratura talap etse, suud talap etse konsulluk hökman beräýmeli. Sebäbi konsulluk Türkiýe territoriýasyna ýerleşýär. Ine aktivistler ananyp ýa-da şolaryň sözüni ananyp bermedi diýäňiz, dogry dämi? Şuwa şonu diýdiňiz. Ýöne men size bor konsulsta bermedi diýeli diýdim size görä. Bolýar? Awa. Bermedi diýdim. Onu Türk'ün watandaşam bermedimi şo taýda kamera. Bolýar, inni şo taýda bolýar. Inni aýdary, işte iki tarapyň günäsi bar. Bara konsullukda günä we konsullukdan edilipdir haýyş. Sebäbi men şu arza ýazan adamdan arzasyndan gördüm. Şolar ýankysyny görkezdiler şu taýda berler. İkinci tarap Türkiýe prokuraturasy şo töwerekdäki jaýlaryň nemesinden eýelerinden talap etmedik bolsa, ol günä onu Türkiýe prokuraturasynda da günä bar. Olar talap etmeli, almaly şonu. Diýmek o taýda olaňam günäsi bar. Ýöne bu taýda konsullugyň güdüni aklana wa bu konsulluk näme şu ýol tarapyndan bermedi onu talap edilen. Ya berdimi? Şonu tasdiklap biljek bu konsulluk berdi diýiljek mi siz? Bir münşip. Yo konsulluk video ýazgyny, şo günkü video ýazgyny prokuratura berdi diýiljek mi? Bilmeýäňiz, sebäp bermedi. Ol şol adwokatyň arzasynda da ýazylgy şol. Bolýar, sizinle mümkin olsa baksanız siz hem jurnalist doğru değil mi? Dinlemeye de başladık. Ben size yine de buraya da aýtdym. Konsulluk bermedi diýeli sizin kâlak dedim. Awa. Men diýemok. Ya men beren oğam diýemok, berdim diýemok. Yo, bu taýda gurrun häzir konsulluk hakda gidýär. O töwerekdäki raýatdan jaý hakda gidýän ok. Bu taýda gurrun prokuratura hakda gidýän ok. Bu taýda gurrun konsulluk hakda gidýär. Konsulluk näme üçin bermedi? O bolýar, indi mümkin olsa sözümi bölmek gerekken men başga zatdan aljak boldum. Siz başga ýerge sokduňuz. Yo, sebäbi töwerekdäki raýatlar getirýäňiz, o Türkiýe prokuraturany getirýäňiz, oň bile işimiz ýok. Konsulluk näme üçin şo prokuraturan talabyny ýerine ýetirmedi? Prokuraturany siz getirdiňiz, Allahym Rat Rahimow, men getirmedim. Siz aýtdyňyz. Men prokuratura diýmedim. Prokuratura onňaly kamera gözleýän bolsa diýdim. Näme üçin diýdim? Konsulluk bermedik bolsa diýdim. Yani berdi ya beren ok diýmek. Çünkü men konsulun işgärde. Yo, bu taýda prokuraturaň günäsiniň bardygyny men aradan aýramok, bardyr günä. Nesi däl, nime informatory däl men o. Ya da agzasy däl. Men prosto türkmen raýaty. Bolýar. Indi konsulluk bilen siziň näýeler gatnaşyňyz barmy? Şoň üçin näki işgärler bilen ýakyn gatnaşyňyz barmy? Yo. Bolýar, şol Farhat Meyman Kuliýew 2021-nji ýylyň 1-nji awgustynda şu konsulluga ertenlerine siz konsullugyň içinde bardyňyzmy? Yo, men öýde dimämen. O wagt Bayrampaşa'da dimämen. Bolýar. Onda Farhat sizi şo taýda gördüm diýenne yalan söýledimi? Tamam. To siz şo taýda ýokdy. Yoktum da men. Bilip oturna men. Bolýar. Taýda men öýüm bol, men real öýüm kameram men öýümde her gün şo taýda efir etdim. Bolýar. Siz onda neme bilen hiç ýyl hyzmatdaşlyk edýäňiz, konsulluk bilen hem ilçihana bilen. Yo, näme üçin men hyzmatdaşlyk edýän olar? Bolýar, onda hyzmatdaşlyk edýän ýanky Dilber Abalakowa bilen näil gatnaşyňyz bar? Hyzmatdaşlyk etdiňmi, eden okmy, onu bilemok. Hyzmatdaşlyk etmese nädip Dilber Abalakowa ol ýanky bir adamyň, bir aýalyň
konsulluğa tapşyran passwordyny konsulluğun içinden alıp çıkıp öýüne getirip onun video alıp onun Twitter'da görkezdi bilýär, ondan habaryňyz barmy? Kimin pasportun mesela? Şo Zalynyň passwordy. Zalynyň pasportunu alanny we öýüne getirenni gördüňizmi siz? Görkezdi. Kim görkezdi? Dilber Abarakowa. Dilber Abalakowa size diňe suratyny uratdy, onuň Zalynyň özü pul geçirilenne viza orlanny Dilber Aba işini söwde bardygyny bilýän konsul bilen arasy barmy? Zalyna bilen Dilber jogary janaja. Yok, ikisinin arasy bozulanna şon ýaly dawa bolanna. Zalyna maňa da aýtdy onu siz oňa da Özü dili bilen tasdikläp otyr. On birinciden dili bilen tasdikläp otyr. Men niye alyp gaýtdym, men hada passwordyny diýen suratyny alyp görkezdi ýa. Innem diýä, sen niye şunu alarsyň diýä password deregine diýä, sen men diýä aýagyma gelip ýykylarsyň diýip haýwat atdy ýa. Inni Dilber Abalakowa da arkayn girip çıkıp gören adam onu görenlerim mi, görýänlerim mi? Konsulluğa. Dilber Abalakowa şolar ýaly gatnaşygyndan habaryňyz barmy? Yok. Belli men gelinim bilen ýatypam turdy diýdi. Bolýa, indi seredin. Yo, ol başga mesele. O taýda da birden hapadatlar we Saparelli Babaýew şo taýda Saparelli Babaýew aýdan okmuny. Zalyna Mammedowa. Bolýa, indi seredin. Saparelli Babaýew bilen Zalynyň bir ýerden çykyşy we aktivistler kanalyna. Ýani olar aýtdy, şol konsullugyň işgäri bar. Ýani Mustakow, Merdan Mustakowdan biz diýä görkezmalyk 2021-nji 2022-nji ýylda ýani nemelere aktivistlere hüjüm etmek bardy diýä. Ondan videolarym özlerim aýdyp otyr. Ina video düşen şo gyzyl kurtlaryny görýän men şo diýä sen ýygyňa düşüp berenip Nuray diýä, Nur Muhammed Annaýew. Şolam nemeden görkezmalyktır da Merdan Mustakowdan. Inni Zalyna diýilýär şonu tasdikle ýa. Bizde diýä şolar ýaly bir görk. Innem diýä biziň ýylymyzda düşüp bizden araljak bolýar diýä. Olar şonu ýaly bir hapadatlaryň içinde de Dedim şu taýyp goşul, onuň o taýyp ýanky nemede goşulýar. Dilber Abalakowa goşulýar. Olam jogary ýanky Zalyna diýilýär. Zalyna diýilýär, ýankyda tasdikläp otyr. Biz diýä indi konsulluk ýyzarlaýar diýä. Menem diýä men gezýän ýanky ýygydim Saparelli Babaýew Jemşit diýilýär, Jemşit lakamly. Sizem şol hapalyň içindäki bir ýene bir hapa wa Dilber Abalakowa diýip, näme men onu hapa diýän, şo Zalyna bilen jogary bolan, ikisiniň arasyndan gyl geçmeýän jogary. Aram söýüşýärler, ýene jogary. İkisem bir otogda girip çykýarlar, bir öýden girip çykýarlar, bir tabakdan çörek ýýärler, gidilän oklar şonu. Sizem indi siziň araňyzdan Dilber Abalakowa bilen araňyz gowy. Şu hapalyň içinde siz näde peýda bolýaňyz? Eger siz şol ilçana konsulluk bilen baglanşykly bolmasaňyz, siz bir garasynda bara hökman. Mümkin olsa indi aýtma, ma da bir sözler. Yo, men sonra wermäge de maňa wagt gerek. Sondan aýtdan bir Dilber bilen şu azat sutlaşyp otyr. İsteseňiz häzir ona muradyň, onam şöýrik goýup bilersiňiz. Yo, ýaňy ýakyn etşenli ikisiniň arasyndan gyl geçmeýän jogary bilýäňiz dämi? Aw, paşda 6 aýdan näre, paşdamda 6 aýdan kändirak bolmaly. Dilber bilen Zalyna ganymy düşman. Ine Zalyna bir gün men Zalyna bilen gawatlaşdym konsullukda. Size aýdyp berdim ha, Alişer Sakatow çağırdım men şoň gelmediler zat dedim men. Konsulluğa da bardym zat etdim, şo taýda oçurda garaşyp otyrdım, menem eýle kiraýatlar ýaly. Şonu Zalyna Mamedowany gördüm, şonu şoma konsulla işleýänlerini öýdüp Zalyna maňa jaň maşyna sally. Men de dogrymy aýdyn. Maksat benzinimem diýip barýar. Şu videonu görse ödemeyatlar. Audi maşyny vardy, temprakada ýamarty gördüm ki men gaşyp bilen. Şonda benzinime de pul sorady, ondan Saparelli Babaýew sen etdi. Maksat diýdi, ýanky Merdan Mustakow diýdiňizmi? Murat Mustakow diýdi. Merdan şonu tanaňdyk, Merdan Mustakow tanaňdyk. Suratyny görkezýärler, parçyndy men şo taýyp baramda ýa şol ýa da şo suratdaky da bir adam diýende Merdan Mustakowdan şo. Boyu gatulda kelteçik boyly ýona şeýler daýawjy. Daýawjy. Ýa şol ýa da bir uzun ak ýaly biri pastaýan şo balnoýlara kömek etden, ýani şolaň ikisini görýärdim.
Ola Aziz diýilýän näme? Aziz mi şoň ady näme? Men aziz mi at? Mülemok siz menden gowtanyňyz olary. Yani şonda baramda yani Merdan Mustaqif diýip şey görkezenlerini, şekilini görkezenlerini atak şon ýaly görýän. Çünkü men konsulluğa barýan, näme üçin barýan? Hassalar üçin barýan. Bunlar ýene-de de bardym, sadr etdiňde hassalarymyz adyny sana oturmaýyn, hemmesinde de men ýanladym konsulluğa baram. Ýön siz urup goýberen oklar ya konsullukda. Näme üçin urdunlar men aňaryk plakatly. Ýön aktivistler ýöne şu prezidente şu arzany getirdik diýip baranlarna näme üçin onu urýarlar? Siz awran oklar. Ürküttüňiz-de men şonu aýtsak bolup oturdum. Ýani Saparelli diýdiňiz zat diýdiň Saparelli häzir men zapsam bu. Saparelli maňa näçe edek jaň edip Merdan Mustaqif maňa şu şunu berdi prikaz. Kim o Merdan Mustaqif diýen? Tanamok diýen. Ay sen ta. Soň burun Saparelli jaň etdi-däni jany ýany maksat diýdi efir açda ne diýdi? Menem aýtdym näme üçin? Ay bu dogan plan näme deýinler diýdi. Ma pul bermediler diýdi. Kim o? Konsul. Kim ýene diýsem? Ben düşü üçin o konsulstoy men ýaly etdiýämedi. Ýok diýdi Nur Muhammed Annaýew diýdi. Men o näle diýdim. Oňa zapsyny uratsaýdyr, o ýerine goýup bilersiňiz. Ýani Farhat Nur Muhammediň habary bar eken. Şowun boljak zatda. Farhadam siz Farhady ýüzme-ýüz görseňiz, gaty gorko adam bol. Ýani adresinde de oturan şu Türk'te men gözleyen men açık aýtdan şu ýerde açık. Ýöne şol haýf hüjüm hakynda şu gurrun edýär, şu Farhat bilen Nura hüjüm edilen näme hakynda gurrun edýär. Bilem o nemede urtdurlar muny Kadıköy'de urtdurlar. Bilýän, şu o taýda Farhat ýok, o taýda Edid we Mehmedow ondan şonu aýdyp beren men kimler bar Wotun şonu efir açdy, ma efirini uratdylar. Maksat efir açadyr. Sen ýene de sen efiri üstünden gelemesin diýip. Başka sana olan TikToker olan aýtdy. Men bolýa diýdim efir girdim Nur Muhammed Anna şermensiratdyr. Sonra Karaçy Farhat mena goşuljak gallip işden ýergitler eken. Farhady deýmeler eken. Nur Muhammediň ameline papka wa, ýalňyşmasam. Papkaň içinde pulum goýaryn diýip papkaň içinde näme diýe bir giden adamyň ady ýazyp diýe denler diýe artyk flashka wa diýe biram Redmi telefon wady diýe papkada diýe pul ýokdy diýe. Sonra menem gel efirde aýtsan şol atlar açyk aýdyp bilen diýdim. Ha o açdy diýdi efirim. Açdym Nur Muhammed ýüzüne goýup otyr sen maňa pulum bermedin. Sen neydi? Menem son pikirlerim görýän realna Nur şowun Aziz Mehmet falan. Bolýa dur nefçde sonra wa no hamala şo Saparelli baba iftil ýani Nuryň gözi hakyna tutup pul tutup durdy. Bize hüjüm etdiýipdir da şeýle bolýa. Ha. Bolýa. Indi şeýle bolsa dur maksat indi şuýda. Arada mundan 2 aýyň Saparelliň gözi Babaýewiň gözi ýanky Nur Muhammed bilen bir kanalda YouTube'da çykyş etdiler. Başka da bir tane oğlan boldy aktivistlerden. Şonna ötünç doğra otýar. Saparelli Babaýew ötünç doğrady. Indi men ýydymdan neydi? İlşana işgärler, ýani Merdan Mustaqif galanok menden aralajak bolýa. Meňe bermel puluny bermedi, bir de hakyna tutup ulandylar, bir giden adamlar urdurdular. Ödem jikme jik aýdyp otýar. Ýadyňa düşýärmi diýe, sen şeýdip ýörendiň ýydyňdan näme? Ona ýydyňa teredendiň mi duronnur? Ondan sen ýörep başladyň, şonda ýydyňda gadyr kuwurtly bir ýerini gördüň, ha o şo men niýe? Ona kamerada düşen ol. On aýdýanda da gawat delip durda. Indi sen siz bolda bu taýda hemme de tersine ýögür baýçyk näme görkezjek bolýan. Saparelli Babaýewiň özi aýtdy o kanalda dur, Nur Muhammediň kanalyna, türkmençilik kanalyna dur şu adam şo gurluňy. Şonu dinlemedik bolsaňyz dinleň. Saparelli Babaýew şonu aýdandan soň, indi şonu aýdandan soň on başka aýdýan ady güýjüni gatirýän näme üçin? Tebebi on aýdýa meni konsulluň işgär hakymy tutdy. Men ýaly başga da bir katan adam ma diýe. Indi şonu boýuna alyp çykyş edenden soň bütün dünýä jemgyýetçiligine jar edenden soň indi sözüni ýygyny alyp üýtse bu näme görkezip biler? İlşanyň basyşyny görkezip biler. Diňe şonu görkezip biler. Siz bolsa häzir aýdýaňyz Saparelliň başga da atdyýar. Men näme şu Saparelliň inni kaýdan zadyna ananmaly, Saparelliň birinji aýdan da tasdik bolup dur. Nur Muhammed taň o prokuraturadan alan videosyny prokuratura alýar otaýdy.
O taýda da olara kopýasyny berýärler. Onu ulandylaram Nur Muhammed Dawy kanalynda. Görnüp dur ýerinden gelýän oglanyň eşigi geýmem görnüp dur. Şo gazyl kurtly men diýär, şoňa da gawat delip duruň. Boýum sapatam. Şo buluşuram. Indi şundan soň şoň aýdanda tasdiklanıp durandady. Indi çepme çevirip hamala Nur Muhammed olary pul berip hakyny atyp özüni urdurupmyşyn, näme edipmişin. Ýene ýanky näme bar ýa-da? Farhat hakyna tutupmyşyň şahatlygy diýäňi de. Men näme şu siziň ädir şu aýdyp oturup tödüňiz. Ananmal siz diýäňiz. Ol ýa şahatlyk telefonyň ýanky paroluna memetmän açyp gitdi diýäň. Menem o taýda aralykda gördüm, hatyny gördüm. Bir erkek ýallady diýäňiz da. Indi men şu siziň şu erkekligiňe de häzir men ananmaly. Men onu anany bilmeýän sebäbi siziň şahatlyk bilen araňyzdaky gatnaşyk häzir tasdiklanyp dur. O näme şu şahatlyk kimdir başga biri bilen şeýdi tirkeşip baryp biriniň ejenini video alyp gaýdanok. Aly öyle siz bilen gidýär, size moňa razy bolýaňyz. Soňra birden tötenleýin bir sadakada ol Dür Sultanyň ogluny görýän bolup çykýaňyz. Ýöne hemme de şular ýaly tötenleýin boluşdyryp sadece durlay. Şu datlara şu ertekänni ananmak üçin nähil derejede bolmaly adamyň aňynyň düşünjesiň derejesi. Men bilemok şu erteki näme bolýar. Onuň ýene bir zatda soňky wagtlar. Siziň oýnaýan oýnuňyz men aýdyp bereýin häzir. Onam aňryk ýetiriň ýöne ýa-da Türkmenistana baraňyzda oýnaýan oýnuňyzy nähil oýnaýan. Siz öz araňyzda söýüşýäňiz da, siz öz araňyzda söýüşýäňiz. Şatlyk bilen. Soň zaryna näme bilen söýüşýär? Dilber Abbalakaw bilen. Şulaň hemmesi bilýänmi? Aňyrdan gelýän görkezme. Mehmeden berilýän görkezme wa näme üçin etmeli? Aktivistleň edýän çykyşyndan halkyň ünsüni sowmaly. Ünsürpdiňle häzir onu deňeşdirip gör. Men aýdýan adamma size gelen ýanky aňyrdan gelen görkezme bar, Mehmeden gelýän görkezme deňeşdirip görüň. Men şoňa dogry düşünýänmi ýa ýalňyş düşünýänmi? Siz şahatlyga ikiňiz agdyňyzdan geleni söýüşmeli. Ondan soňra bagyşlamaly biri. Dilber Abbalakaw bilen zalyna söýüşmeli. Hemmesini ekrana çykarmaly. Näme üçin? Sebäbi halkyň ünsüni şular ýalda sowup bolýar konfliktde. Soňra näme etmeli? Onam aktivistler bilen dostlaşan bolmaly, ýakynlaşan bolmaly, meselelerini şolara çöldürjek bolmaly. Olam näme üçin edilmeli? Aktivistler çykyşyny, hökümete garşy gönükdirilen çykyşyny başga da öwürmeli. Ýani siziň konfliktiňizi öwürmeli. Şonu siz belli bir derejede başardyňyz. Ana şoňa men maladet diýen. Soň näme etmeli? Murat Gurbanowyň kanalyna barmaly. Üçüňizden barmaly. Dilber Abbalakaw barmaly, siz barmaly, onuň şahatlyk barmaly. Murat Gurbanow haýyş etmeli. Biziň aramyzda durup mesele söýdýän şu bolan. Bolýa. O görgülem siziň aralagyňyzda gitdi, oýnuňyzda gitdi-de, tutýalyk oýnuny oýnap, siz aktivistem de adam de siz aktivistlaň düşmany. Siziň araňyzda oturup mesele söýdýän şu boldy, sizi ýaraşdyrýan şu boldy. Şahatlygam heniledin ýa otayda dilberlen söýüşen bolýar. Dilberem men sen suwda bererin ýa. Şahatlygam berdi ýa. Sizem ara goşulýaňyzda dilberiň tarapyna çykýaňyz. Otayda da Murat Gurbanow görgüli bar başga bolup sizi ýaraşdyran bolýarlar. Ýaraşdyran bolýar. Şeýtde de bar siz soňky dögürler şeýle oýun urnadyňyz. Halkyň ünsüni esasy problemalardan sowup başladyňyz. Buna da köp aktivistler, Türkan aktivistler düşünen ok senin oyunumuzda. Şu oyundan oyunlar hemen görkezmez, oyuncu edilen oyunlar. Olam halkın ünsüni esasy problemadan dawa jenjele sowmaly. Bu oyunlar ýene dowam eder, ýöne men bu näme üçin aýdyp otur? Men muny aktivistler aýdýan, men siziň boýnuňyzy almajaňyzy bilýän. Ýöne şu ssenariýany men aktivistler bilen men aram gowdal köp käbirler bilen. Şu siziň oyunuňyza gidip oturan aktivistlere men duýdurýan. Aktivistler şulaň şu edýän şu dawasy siziň ünsüňizi esasy meseleden sowmak üçin siz şulaň oýunyna goşulmaň. Bulan oýunyna goşulmaň häzir ine maksat Türkiýe diýilýär, siziň tarapyňyzda ýaly çykyş edýär. Näme üçin? Buna ýazylyp beren ssenariýa şol. Inni sen bular bilen konflikte gitmede, bular bilen bir komanda ýaly gurulýar. Onuň bilen näme diýerler aktivistler aýdy. Inni şundan soň Türkmenistana barsaň sen işiň gaýdýar diýär bu gurgullar. Olar on habary ýok. Size o senariýa ýazyp berenmek men göwdi. O size olar size adar bermeýär. Eger siziň ýeriňizde şu zatlar başga bir diýen bolsa, şuda halkyň günäti bar. Halk agdy bir bolmaly, halk ayaga galmaly, halk birleşmeli, diýilen sözi aýdyp beri, häzir siz ýaly Türkmenistana gitse, oňa adar berler. Boluň işi gaýda. Ýöne size häzir şundan soň Türkmenistana barsaňyz, size adar berilmez. Bolmasa siziň diýen zadyňyz aktivistden diýen zady.
Son deyip başka biri var da azar berilýär. Size azar berilmeýär. Näme üçin? Sebebi siz sistem adam. Maksatçan. Men sizin oyunuňyzda bir ýem düşünip oturýan. Tuton kuşuňyzy men ütüp koydum. Men aýdýan seni men näme üçin barlak görýän? Size ýa bilýär, aňdyňyz, men bilýänim. O näme şartlyk bilen barıp kameram düşürýän. Hem siz oyunu boyun almajak bolsaňyz men bilýän. Ol ýankyň ogly bilen Dur Sultanyň ogly bilen yüz barıp otap gurleşen adamyň ýanyna duranam siz oň bilen gurleşmediňiz. Gurleşen adamyň ýanyna bile bardyňyz. Soň şeýle ogly siz tanap otýar. Siz onu daşdan görüňiz. Siz günden o çağaçyň öňüne bardyňyz. Ýanyňyzda näme bilen? Mehemeşnik bilen. Ona sonra berýän mehemeşnik. Näme üçin sonra berýän mehemeşniň ýanyna duran maksat Türkiýe ýa men ananmalay? Näme üçin ol maksat Türkiýe mehemeşlik bilen bile bar, o çağaçyga sonra berýär ejesi barada, ýanyna duran oglunam, ol oglun tanap otýar suratyndan. Ondan siz näme üçin mehemeşlik bilen meheme bilen işlemeýän bolýangyday? Şoň üçin maksat bu oýuny bara, şu halk üçin edin, şu datlary var maksatçan. Şu oýunlary halk üçin edin. Şu halkyň düşmanlarynyň gorama üçin edýän şu. Aýdyp bolmaly. Ollum aýdyp boldum. Jurnalist olsaňyz ilk bilen dinlemäge başarmaly. Yo, menem bilýän zadym ilk aýtmalylarna meňe bir öz nimem bar, pikrim bardyra. Van ben öýüne baranymyň hakynda bir tutlama çykaryn, üstüme tökmede tutýarsyňyz. Çağa tanap otýar, siz suratyňyzdan tanapdyr çağa. Dur Sultan her zat diýipdir. Dur Sultan maňa köp zat tökmede atdy. Mehemen işgärdigimi siz tutlama çykaryn, ondan soň gurulýar. Siz tutlama durlap atýarsyňyz. Yo, maksat yo siz şahatlyk bilen bir aktivistiň öýüne baryp şoň ejetiniň video alyp gaýdaňyzdan soň size başga näme tutlama gerek? Bolsa men eten zatlarym men boynuma alyp ötün etmedik zadım men üstüme ýüklemek. Bolýa aýdaly şol Farhat Durdyýewiň Farhat Meýmankuliýewiň görkezmesi diýildi. Haýşy. Ýani şahatlyk aýdypdyr. Barda men ejemi video alyp gaýtdypdyr. Siz näme üçin Farhat Durdyýewiň şo görkezmesini ýerine getirmäge gatnaşýaňyz? Bolýa şahatlyk aýny aramzada diýeli, şonu ýedýär diýerler. Şunu ýal hap oýunyna içinde gelipdir. Siz görüpdiňiz şu hap oýun. Şu hap oýun. Farhadam bolýany şoň bilen hap oýun oýnaýar diýerler. Ýöne siz näme üçin goşuldyňyz şoň? Mümkin bolsa siziň bolýa näme üçin şu oýuna goşuldyňyz şu hap oýuna? Gurlediňiz. Ýani smut gurlamaga bir ruhsat berýäňiz, bu demokratiýa. Bolýa aýdy. Mene asýetimni. Men size ýani başda aýtdym, bu maňa şahatlyk diýdim. Maraýelen aýtdy diýdim. Dogry dälmi? Ýa. Menem bunun kimdigini tanamak üçin gitdim diýdim. Menem şu döwletiň işgärdir öýtdim diýdim. Dogrymy? Onu telefonda görüpsiňiz diýen gaýdyşyňyz diýär. Farhatdan haýyş gelipdir. Lewap vilayatyna, yani Lewap vilayatyna barandan soň diýdim. Dogry dälmi? Lewap vilayatyna barandan soň gök bazar wa diýdim. Şo taýda puly razminiýat etýän, manat türkmen manady razminiýat etýän yer wa diýdim. Dogry dälmi? Şo taýda men WhatsApp'a giremde, yani telefonu tuvalete gitdi. Telefonum şo perewod etýän, yani manady. Yani berenler şonu kostu edip koyupdy. Şonu men WhatsApp'a giremde Farhada videoda uradylyp otýar. Eýlekam bardymy diýibem ýazylanlar bar. Geldi diýenler amma. Bolýa, indi şonu göreňizden soň men siziň ýeriňizde bolan, ýöne men diýjek bolýan men siziň ýeriňizde bolan bolsam, şonu göremden soň men näme üçin şahatlygyň şol işine goşulmaly? Men gaýdardym. Şeýlem? Mümkin bolsa, ýekçem. Meniň şo taýda men soňuny da bellek geçdim. Men diýdim, şonu inanmadym diýdim. Dogry dälmi? Inanmadym. Yani hani gideyin, yine de başka bir zatlar vardır ortada. Hani gideyin hani Farhadyň ejesi disitinde bir yerde metstrawal işlemi. Bir tanayın şunu bir yakından orayın görmek üçin. Bunun diňe şatlyk bile toşnadyrsyn. İşleýän ýerini emmedany şatlyk bile men bilemem. Men bilemem Farhadyň ejesiniň nomyny bilemem şatlyk bile. Gittim. Şo taýda şatlyk asyetine gurulçak boldy. Menem yeter diýdim, gurultma diýdim, biriniň ejesini gurultma. Onsoň diýdim, halka Allaha atýarsyňyz diýdim.
Bu gennece diýdim bärde wraç bolup işlänek, bu gennece diýdim bärde sanitarka bolup işläp sen wraç edip çykaryp atyrsyň diýdim. Yalan maglumat bermeňiz wesedin diýdim. Padarka beren ýaly, men şo padarkany men özüm oýlap tapdym. Padarka ber diýdim, adam ýaly hormat bilen 60 etse, men şorada baý diýdim. Hormat bilen 60 etse etmesem, men gitdiň diýdim we şu zatlaram diýdim ýetirmeli, ýerine ýetirýän diýdim. Ulan bolýa diýdi. Ay dışıyalı padarka verildi, el gallırdı, gaýtdy. Şunuňyzmy? Ondan soň men ýoly elýäkem. Ýene de şo özüme ikirjeňlenýär adam pahyr bir içine ikirjeňlenýär. Ananano belki ol däldir, belki nisesi meňzeşdir. Ya belki herkile bir pikirler elýär. Men size ýaňam bellek geçdim şu ýerine. Şonda men bu şahatlyk şeýhyf mehkemeli howpsuzlygyny işgärip men mojut fark adam şoň işgärdir diýip men aýtdym. Şahatlyk diýdim. Sen diýdim Farhadyň içesine barma, başanan bolsaň onu diýdim. Näme de giderlidim. Näme şoň ady? Onu aýtdyň indi gaýtalap oturman geregi ýok. Siz otaýt alışýyryňa möýüne bararly diýdiňiz awa. Kakasynyň öýüne baraly. Men Awa Dur Sultanyň kakasynyň öýüne bararly diýipdiňiz, olam gitmeýändir. ulam aýtdy. Onýaly etdirmeýär o men bassalar, onýa ruhsat beren o adam ruhsaty bolmasa video çekmek gadagan diýdi. Netijede Farhat nime bagışlan, şahatlyk akçy jüýje bolup çykýar, ýöne öz uruna, öz başyna hereket edýän adam bolup çykýar da. Ýigrenýän adamym şahatlyk. Sen men üstüme tökme datýan, men şahatlyk. Şu adam ýigrenýän, öňüm ýigrenýädim, ýöne prosto dawa diýsin, ýa-da men çok dawatyma ýöne prosto ay işyardır men Türkmenistana barmakam işyardır diýip ýene siz pikirleýäňiz men hakda dogruda menem şahatlyk barada pikirlenýärdim. Men Türkmenistana barkaýdandan soň men şahatlykdan çekinýän ýerim ýok. Aň bilen dawalaşdyňça geliniň suratyny alýar, bir ýakyn TikToker arkadaşlaryň bolýar, dostlaryň bolýar, ýarlaryň bolýar, bir gurrundaşyp geçen, içiňe sen aty gurrundaşyp geçen adamlaryň suratlaryny, meniň suratymy alanyny montaj edenine däl. Meniň üstümde biri ýanmasyn ýa-da biri internet platformuna vezerra bolup görmesin şart çoňal etdi özüňizem gatgy bolýar. Ýok, ondan näme üçin öýdüňiz aradan namyndan bir ay geçip geçmek, mundan odal. Aýna diýen or bir gyýdy, bir naçar gyýdyň, ýalaňaç suratyny nemede ýaýratdyňyz? TikTok'ta? TikTok'ta ýaýradym, men onu WhatsApp'tan uratdym. Bolýa, WhatsApp'tan uratdyňyz da, näme üçin şonu şeýtdiňiz? O gyýy şahatlyň efirine goşulyp meniň gelinim şahsiýetini kemsitdi. Ýok, şonu da ýok, öýdüňiz gödüňe getirýän 20 ýaşly bir ýaş gyýdyň bir ýalaňaç suratyny bar, häzir ýyla şeýdi çykarsaňyz, ola gyýdyň öýdüni janyna kastetmegi mümkin bolup, gaty psihikana täsir etmegi mümkin. Näme üçin beýdýäňiz? Mümkin olsa o gyýdyň men aňarsyna da etdim, men oňdan adam şekiline guruluşýan boldum, zapyslar amma isteseň häzir diňletip bilýän zapyslar amma. Aýna diýdim, deýme diýdim, meniň diýdim simýama deýme. Men deýsem gaty diýer. Ondan soň ahyrsan çydap bilmedim men şuň adresyny gözledim. Çünkü halis deýmeler ýerlerik diýdi. Ýok, deýmeler ýere degen bolsa söz bilen degendir. Siz hem söz bilen degip oňaýmaly. Keniňiz näme şonu oýdyň beýle olar ýaly suratyny ýaýra neme videosyny ýaýradýan. Maňa sebäbi gidip men üstümden arda ýazsyn diýdim. Menim üstümden ýazjak diýdim. Men size ýaň başda aýtdym. Men şatlyga başda diýdim. Söwünmäken diýdim, arda ýazmalym diýdim. Dogry dälmi? Ýok, ahyrda siz hem şahatlyk edýän zady, näçe öýdüňiz aýdyp oturýarsyňyz. Siz şahatlyk adamlardan bir uzat adamdan ýanky videosyny ýaýradýar, suratyny ýaýradýar, öýdüňiz, ine öýdüňiz bary ýokmundan 2 hepde 3 hepde uzal. Aýna diýilýän bir 20 ýaşly ýaş gyýdyň ýalaňaç videosyny öýdüm. Ol bir şahsy da, onu edip duran zady ýalaňaçlanyp. Ol gaty elbetde onu ýalan edilen ok. Ol adamyň özüni öldürmegine şeýle getirip biläjek da. Siz şonu diýäňiz, o şahatlyk etmedik zady ne diýäňiz? Şahatlyk şo zady edýän ok. Siz ondan beter zat etdiňiz. Ondan beter nemetdi. Farhat Mimankuliýewiň bir nemesini düşünüşmeýän watlary bize videosyna uratdy, maksat ýaýratdy, aktivistler uratdy ýa-da hatda Ediz Mamedow bilen guruluşýany şahatlyk Şeýhyf montaj edip, Ediz'in öz sesi var şahatlyk montaj edip berdi. Men şahatlyk montajy. Men şonu goýdum, men munýa montaj edip bilemok diýdi. Men hem ergil montaj etdim. Men gelinim hem ergil montaj edip TikTok'a goýup otyr. Yüzünü alıp. Yani diýjek bolan zadym, ol men öz şahsy dawam. Näme üçin men şahsy dawam? Sebäbi
O gaýys men deýmedik yerimde maňa deýdi. Şol özüni öldüren bolsa ma tapady ýokdy. Çünki ol men awraýma dokunan wagty men oňa ikesi. Men deýmedige diýýärm. Emma maňa deýseler men gaty diýýärm. Tökmede tamam. Real zaten atcan. Maňa da onu öz söýgül satdy. Öňküsi. Men mallymdan ýaýratdym. Gitsinine marza versin özüni atsın. Näme sessin dedim. Ağırsını çydasa müň ýaşasyn dedim. Inni Allah'ım Rahim. Bunu düşündürdüm. Başka tema geçmek gereken. Inni ýa aýtdyňyz. Dilber Abalakowa diýdiňiz. Hapa işlerin. Siz nädip bu hapa işlerin içinde diýdiňiz? Birinjilik Salina Mamedowa Atamrat näme şo adı? Saparov aýtdy. Yüzüne pomidor çalın. Onu ol yepem doğru çıkaracak ben sizi. Çünkü Atamrat Saparov yüzüne pomidor çırşadı. Yani siz Zalina'nın geplerini doğru çıkarıp atıyorsunuz ve Saparelli'nin geplerini doğru çıkarıp atıyorsunuz. Yani Zalina'nın da ananamok Saparelli de ananamok. Gerek. Dilbergide de ananamok. Ananar ýaly adamlar diýerler. Mümkün olsa. Özüňizde gerekli ýerlerine ananýaňyz, özüňizde gereksiz ýerlerine ananmaçylyk etdiňiz. Onna size de watan dönük diýdi we şu ýurdun daşyna emmesen watan dönük diýdi. Onu olam sözü dogry bolup çykýan. Yani on ýaly sözler. Yo, men diýjek bolýanlarym siz şolar ýany adamlar bilen gatnaşyk taklap ýördiňiz. Öýdüňiz. Dilber Abalakow bilen siz gatnaşyk taklaýan şeýle. Dilber Abalakowa diýilen gaýys bu Azat Aýpaýowyň efirine oturýar rahat. Men muňa aktivist mi gaýtdydım. Ine şu wagt men Dilber Abalakowyň ine görerim şu videony. Men Dilber Abalakow bilen ılaşmaýan ýerim bar. Çünkü ol Farhat video goýdy on hakda. Dogry dämi? Siz gördüňiz. Söw dömer etdi. Ine söw bilmez. Maksat diýdi, deýme diýdi. Men aýtdym, näme üçin deýmeýin? Şoňa deýsem men sen polisiýa berjek diýdi. Şu gepden näme many çykarýar? Ana men şo ýerine Dilber bilen ılaşyp bilemem. Men ne şu videonu görür aynı şu wagt Dilber. Görür. Bale bu yeter ona. Hani men Dilber bilen ılaşmayan yerim amma. Onda sizin diýjek bolýanlar Dilber bilen Farhadyň arasynda belli bir gizliň gatnaşyklar bar diýjek bolýan. Gatnaşyk barym diýip biljekkä, ýogum diýip biljekkä. Farhat Mimankulov gapyrgan döwürli diýdimi? Döwürli diýmedi, gapyrgamy men urdular, agyrdy bardym diýdi. Olam rentgenine döwürli diýmediler. Döwürli diýdi, dogrymy? Aw. Sizin öz gepleşiňizde diýdi bu zat. On diýdi, aw. Gapyrgan agyryp tenşikes nädip kompýuterde örkelenip özüňiz pikirlenip görýänmi şu döwürde tehnologiýada? Men oňa jogap, men şoň üçin men aýdam, ol urully diýemok. Onu men diýjek, men diýýän zadym, men fermedim onda. Konsulluk edil şol günnäki videony prokuratura bermedi. Eger konsulluk şonu alıp videomy güýçlen salmadyk bolsa Farhady, onda näme üçin şo günnäki videony prokuratura berip bilen ok. Şakda diýär. Men onu urdular, urmadylar diýenen zady men hiç da gurrun edemok. Men hakda gurrun ýok. Telefon içinden alınan hakda video barmy? Videoň özü şo gün ýok bolmagynyň özü eýem şonu tasdikde ýa belli bir derejede. Yo, şo gün videoň ýok bolmagy diýen, aly böyle şo günkü videoň ýazga alınmazlygy diýmek şo taýda bir zadyň gizlenýäni görkezden ok näden. Gizlenýänligi, может şo taýda öz ara gepleşik edendirler. Siz most şonu gizleýändirler. Most Farhat ýörüýte göýberlen adamdyr. Olam bolup bilýär. Может ine Farhat Mimankulov diýişim döwürli diýdimi? Diýdimi? Diýişim opdy. Diýişini görkezdi. Dogry dämi? Hatda men de tutdum diýişine men de utdum. Sizin gepleşiňiz dawabı ýer. Onda Gepdi diýdi. Farhat Mimankulov näme diýdi? Nur Muhammed Anaýew şo gün çykan güni nemeden çykdy? Ýaban şubadan bir ýerden çykdy. Şo gün hem efire baryp ilka diýdi, konsulstan deport etdiler diýdi. Diýdimi şo sözi? Yo, onu bilemok. Men şo ýerlerini goýmagyň, sizden haýyş etdim. Munam illeşler görsün. Konsullugy deport edýärler? Deport etdiler diýdi. Näme bilen görüşýärsiz? Näme şoň ady? Kemal, pardon. Şöhrin İç İşler Ministri var. Diýadymy şonu. Süleyman Soylu bilen görüşýärsiz. Hana nirerde? Halky şeýdi barlaýarlar. Men näme üçin garşykkan? Halky anlaýarlar. Ondan soň Erdogan bilen görüşmämiz bar diýdi. Nirerde? Iňärkis Nur Muhammed Anaýew. Ine derne asyetinde halk olarak dernegi halk üçin açyldy. Yalanma? Ma kamera almak üçin pul gerek diýip pul sorama bilýärmi?
Näme üçin balnoyň ýanyna baryp pul sorama bilen o? Am bir balnoy çykardymy? Kömek edeliň diýdim, özüm ofitsialny, menki ofitsialny däl. O diýanyňyz ýene şol ilçihana bilen konsullugyň etmeli işini siz ýene başga bir kişilerin üstüne atjak bolýar. Etmeli işi däl bolsun, Oğuz Oýryk dernegi türkmenleriň adyndan açyldymy? Dernek diýilenne fond döle. Siziň hem ýurduňyzda iňmärki fondda. Halkdan kömek bolmady. Siziň habaryňyz ýokmy? Otayda bar ýok bir sandy adam. Olam näme aýda, o näçe 6 aýyň dowamynda bir 3-4 tane adamyň beren puly bilen ol bir guraman saklap bolan o. Halkdan saklap bolmady, halkdan bolmady. Guraman saklamak üçin ilki bilen guraman nämedigini aňlatmak gerek. Ine näme üçin maňa halk gollap berdi, näme üçin maňa berdi, näme üçin şu hassalar. O soraglary siz näme Nuruň özüne bermeli, maňa bermeliler o sorag. Şu aktivistler ýüzden menem şolary ýüzden şu var. Näme üçin gitme maňa ine halk geldi. Muhammed diýip bir gatsa wady, Gulnar ýene jawady, eýleki wady. Näme üçin halk maňa geldi? Näme üçin? Sebäbi men şobalnoň ýanyna bardym. Sebäbi olar size hökümetiň wekili hökmüne ýüzlendiler. Olar aktivistler bilen iş talışda öýleriniň günüň erwet boljakdygyna düşünip şolar ýaly bolar diýip size ýüz tutýarlar. Olar sebäbi siz öýdüňizi hökümetiň gorugşy hökmüne görkezip geldiňiz, ýene görkezip gelýäňiz. Ondan adamlar näme üçin sizden gorksun? Aktivistlerden gorkar. Adamlar menden gorkarlar, sizden gorkmadylar. Sebäbi siz hökümetden işleşýäňiz diýip düşünýärler. Ejesine ya bacısına söv, menem sövdüm, ýöne maňa da degdiler. Ende Alamrat Rahimov, men dogulmady o çağam, dogulmady. Düşünýärmi, dogulmady. Senin çağan diýdi, goşa ederni, kelen götüne sikerni, diýen söz şol. Ma ýakamy şol dediler. Onu hiç hayta tarap diýse de şonu ýalat, ol aklary ýalat däl, onu gollary ýalat däl, ol diňe ýazarylmaly zat. Onu tidem etmeliler şonu. Sapa diýe ol aktivistler şey diýämi ýa aktivistlere garşy şey diýenler şey diýämi, ol gollanylmaly zat däl, oňlanylmaly adam däl. Gorunly maksat şuda jemläli. Sizden ýany şu var. Doňdy. Borunna adamlar şu an jemlälip durkam maksadyň telefon doňdy. Ana görüşüňiz ýaly şular ýaly iki tarapam dinlemeli, menem dinlemeli, şular ýaly aktivistler garşydaşlarynam dinlemeli, aktivistlerim dinlemeli, halkyň ödem, dinleýijilerim ödem öz netijelerini çykarmaly. Şular ýaly şol analiz berdirmek üçinem, analizlemek üçinem şular ýaly adamlarym çağırıp durýas, geljekde de çağırar. Ana şunky töhfetdeşimizem maksat Türkiýe ady bilen tanalýan aktivistler tarapyndan hem hökümetiň tarapdary diýilip hataplanýan maksat Mehmet Kuliýew töhfetdeşlik alyp baran jurnalist Alamrat Rahimov ünsürip dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak ugrundaky işe sizem ýardam edin.